Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün sorularımıza cevap. Günümüz bu diňe aýdyň ikimiz var. Saparaga ýolagçy bolan soň bugün girip bilmeýär bizim bilen. Indik hepde soru jogap gatnaşar. Ýöne hepdeniň içinde de görüner daýlarda. Illeşler hemişeki ýaly ýa-ni üç ýançak günüň temasy ýaly bir temanyň. Bugün ne diýäs bugün? Aktual bir neme var hem illeşlerimizin hem käbirleri sonra berdi ýazypdyrlar. Şo taýdan gurrun eders ýa-ni Türk birligi meselesi şu taýda Türk birligi diýende häzirine bir näçe takym adamy görürsüňiz. Hatda Gurban olayynam görürsüňiz ýöne bu taýda Türk birligi diýende başgaçarak bir nemäni gurrun etmeli. Has giňiş meseleni gurrun etmeli. Türk birliginiň möhümdigine göz ýetirmegimiz gerek birinciden. Näme üçin möhüm diýip sorasaňyz, şu wagt Orta Aziýa esasen beýlek nemelerde Orta Aziýa, Azerbaýjanyň içine goşup bileriz. Orsuň täsiriniň aslynda iň soňky şu wagt dowul Orsuň täsirinde bolan Türkmenistan. Türkmenistanam hawa ýuwaş-ýuwaş çykmaly, Gurbangulylar bilen çykmasa da bizim bilen çykar nesip bolsa. Ýani Gurbangulyna mejbur boyun eýdirýär. Käbir zatlar ýa-ni ýurtdaşynda bolýan hereketler täsiri bilen hawa Gurbangulyna şu işiň içine çekdiler, mejbur çekilmeli boldy. Düzgün de kimler näme peýda görýär diýen ýalap bir soramakdymiz. Gurbanulam käbir diýenlerin, käbir zatlarda diýenlerini etmeli bolýar. Şu bu halatda da edildi. Ýöne Russiýa tarapy hem dowam edip dur. Türkmenistanyň ýa-ni Russiýanyň gol astynda bolmagam dowam edip dur bir ýandan. Bir tarapdan hem şondan çykyp näme girişdir bar ýa-ni Türkmenistan hökmünde el alamakdymyz has düşnükli bolýar. Indi şol Türk birligi bir düşünjesi oturandan soňra özüni goramak her bir şo näme Türkiýe döwletleriň her biriniň özüni gorama aňsatlaşýar. Şol bir sanda da howpsuzlyk meselelerini çözýärler, ykdysady meselelerini çözýärler. Hatda birinji ykdysady meselelerini çözýärler, soň howpsuzlygy çözýär diýsek has dogry bar. Köplenç birinji munuň ýaly birliklerde howpsuzlyk meselelerini çözüp giren oklar belki bardyr ýöne ykdysady tarapdan ýakynlaşýarlar we bu ýagdaýda da ine bir fond döredilýär. Aýdyň bilýänsindir senem belki. Fondyň nemesinde şoň daşyna üýşmekçi. Ýuwaş-ýuwaş ýa-ni bu diýmek bolýar bir ykdysady bir tarapyndan girip başlanypdyr we şo taýdan girmegän dogry ve amatly ine şeýlere bir illeşlerimizin sonra Türk birligi barada şeýlere bir gyska giriş ýokmunda nämet bolar. O aýdyň ine benim aýtmadyk zadyma käm bu taýda ýöne gurrun edip bilersin. Bu Niyazi Forsan var şeyinde gelip durmamadı. Niyazov mu? Niyazov diyen Türkmenistan prezidenti. Yo, Türkmenistan prezidenti hökmünde giden ok halk maslahatynyň başlygy hökmünde giden biri var. O doğru. O prezident Serdar Belbukhan oldu. Serdary Erdoganyň bar ýerine belki alyp barmak howpludur. Aýdyň mena şeýle gördüm. Erdogan näme de bolsa da Türkmenistan bilen gatnaşyklar başgaçarak bolmaly. Bilmeýäsler diýip bilemesini. Ýöne orsuslaryň barýan ýerine ýaşanyň ýaly ýerlerde çykyş edilýär. Umuman Serdary uğradyp gördüler bir gezek ýöne. Bu taýa gelmendir. Soňra
Bu mesele birazcık Serdar aşyan olmalı. O No. maskara olma yerine nemedik Ee, barsa olur. Hı hı. Gemine indi bu davaraların alınıp barılışı yankı protokoluna sereden vaktin adı Türk Birliği'dir yöne ya da son uğruna edilen işlerdir yöne yankı komünistlerin protokolüyle yaşatıyor. Ha, Özbekistan hem Türkmenistan hem Kazakistan, Kırgızistan, hatta Azerbaycan hı. e, komünistlerin protokolüyle yaşatıyor. Şunun kıynama ayrılan o hiç yeri yani. Onu Hatta her bir bellep yerde geçen görme. yine şu kapıda sakçılar vardı. Şu sakçılar hem şu SSR dövründeki nemeleri, adem işleri, duruşları, evin eşikleri. Ya o hem mezada olan sol protokol hem olan sebebi Hı indi onu haysi kulluklu yani paçotlu karavul değil ya yanlışmasam. hı. E, Onlar Goran Makinisine bağlı bilenler. Bağlı. Ha. Şimdi bu işlerde Goran Makinisinin ne işi var? Birinci soru. Hı hı. Yani aydalı bir state düşüncesi olan yerde diyelim. Ha. Ondan sonra yani Türk Birliği'ndeki bu zatlar yine Orus'un gücü Orta Asya'dan çekilecektir. Yok iyi gidecektir ya da yok olacak. Yani Orus öz içinde de problemler var. Yani şol yağdaydı aydalı dünyanın yani global siyaseti diyelim ya da geopolitika diyelim. Yine şoňa gatnaşyp bilmek üçin ya da şol ýerde bir yer alyp bilmek üçin hökmany suratda ine şu Orta Aziýalar bir birlik, bir haýsam bolsa bir guruluş göretmeli öz aralarında. Tebii bir zat diyecek bolýan-da ýa tebii Hawa. şekilde döreýär ýa bu zat prezidentlere bağlı değil. Hatta şular düşünen aslında edip duran işine doğru Hawa. manada. Yok yok şu wagt akymyň uğruna gidip barýarlar. Ýöne özleri bilenok, näme bolýany düşünenok. Şoň üçin şu anky liderler bilen gurulan ýanky bulan nämeleri ýöremeýärken uzağa gidip bilmeýär. Hmm. Ya yine yöneke bir zatlar vardır. Misal için bir düşünce var. Öz pullarını da öğretmek yalı. Hmm. Pul birliğine. Euro nemesi ýaly. Ama euronun kıyalık. Indi öz pulumu da öğretmek için kemine neme gerek son altyapısı var mı? Mene göre Hmm. yok hiçbir altyapı. Hiçbir yerinde. Hatta Türkiye'de sol altyapı yok. Yani öz pulunu Ha. öğretip ve onu devam ettirmek ve Aydın korumak. o altyapının hem altyapısı yok. Yani hukuk ve adalet. Ha o yok yo, o zatlar Ha. indi hemmesini şunu ben bir araya getirip Hmm. altyapısı yok. Yani on Gatulu Türk Birliği'nin önündeki yani problemi olacaktır. Haçan problemi olacak, haçan da biz öz pulumuz olsun deyip işleseler, son uğrunda sebebi birinciden onun için resursları harcanmalı, ikinciden hem işleyenler sonundan Hmm. başarısız olacaktır. Yani önünden belli o başarma mümkün değil o zaten. Bunu Çok aydın reyerti. diýen bilerlerse Putin'in ODKB uruşy ýalyk yani NATO'nun Hı hı. çakması diýip aýdaýyn. Yok NATO'nun o da çakması. kebe kuruldu yani bir sanak sen şonlu yuvasına ait. Bir sanak, yekecesine ait. Hmm. İşleyen yerine. Yani işleme mümkünçülüğün yok. Ha. O nemede. Berde şu zat vardır. Entek Orta Asya, yani konsensus düşüncesi gelmeyen bu birliği işletmek mümkün değildir. Hmm. Aydın konsensusan bir açıp geçeli gatnaşyk bir söz şoň ýerine ildeşlerimiz başga bir ýalňyş bir zat bulan ýa-da düşünmän näme diýilýär öz ugruna ulanýan bir söz bar da. Bu konsensusu men kemine o sözün manasını düşündürenim. Ulen ol belli bir Hmm. adamla yankı in olmadı şu devlet işinde işleyenler yankı bürokratça siyasetçisi konsensusun nämediğine ya da şu prinsiplerine bilýän ve şoňa uğur alýan adam bolmaly. Hmm. Yani sözün manysyn bilmek bilen häzirki ine postsovetler ählisi 5 respublikasy, Orta Aziýanyň 5 Hmm. respublikasyny alanda da kemine hiç haýsynda şol sözü düşünýän, Ýok. bilýän we işläp biljek adam ýok. Sebäbi olar o adamlar indi dörep başlady. Hmm. Postsovetden soňky adamlar olaryň daşary ýurtda, Amerikada, Ýewropada okanlar bilýär o zadyň näme. Manam neme de komünizmde konsensus diýilen zada gerek ýok. Onuň ýerine agzyrlyk tutýar ýa-ni. Inandyrıcı tarapy konsensusun ýerine agzyrlyk tutýar. Agzyrlyk diýilen söz
düşünce deyip aydıp bilecek değil. Aydın ben bu düşünce hükmünde göremok ya. Düşünce kellende bir zatlar yaratmalı da şu söz doğru değil mi? Şoň düşüncesi var olsa. Mende bolanok, iýin garkysy. Ýaklaşam seredýän opdylar. Yani konsensus neme ýurtlarynda komünistlerin kapitalist diýip adlandyrýan ýurtlarynda ýöreýär. Ýa-ni işiň ýöreýän ýurtlarynda umuman. Aýdanda. Dine işten konsensus olup bilmek için temine e, kanun esasında ya da hukuk esasında birleşip bilmek demek. Yani en Hmm. esası nemesi şu, hukukun esasında sen e, birleşip bilmek demek. Mysal hökmünde nämäni beripdiler? Türkiýedäki şu wagt altılı masa diýip geçýär-de. Hı hı, Ä, bravo. Şo taý konsensus hökmünde ýöreýär mysal üçin pikirler hem bir däldir, ideologiýalar hem bir däldir, maksatlar hem bir däldir. 6 sany partiýa bir nämäň başynda oturýarlar. Avrupa Birleşen konsensustur, NATO'da konsensustur. Nawa. Yani hatta yine vatandaşlar sonra ünserip görmüş NATO'nun ya da Avrupa Birliği'nin meclisleri olyandır ya da bir hatta olar gönü konsensusun diye adlandırıyor kabirlerini. Ha. Şu toplantıları diyelim. Toplantılar olyandır. Kabirine gönü konsensus ve önünden problema belli. Taraflar belli olsa onda hem gönü konsensusumuz toplanıyor diye vakit gelir. Yine şoları seyredip dinleyip görün. Yani düşünüp bilmem için ağzından taşından seyredip bilersiniz. Düşünme mümkünçilik bilemek var mı yok mu yerde yine. En azından ne yemediğini öğrenmek için. Bolýa Aydın sen dowam edip bilirsin men seni. Bölmäň bir soň nokada geljek bolýar. Düşündüm. Hemen başka açacak nemem yok. Yani Türk Birliği istesem hem istemesem hem kendine önümüzde. Yani ondan kaçıp kurtulup olma mümkünçilik yok. Yani Bulunmaly kaçıp zat. kurtulmak değilse onu elbet zaten alıp bir yerlerde. Misal için. Yine Hmm. ben yönetmeyi düşüneceğine aydayım. Hmm. Özünü elit diye adlandıran adamlar ya da yine ekrana çıkanlar yine Türk Birliği diyen vakti ay bunlar Türklere hizmet ediyor. Türkiye diye. Türk Birliği değilse şu göz önüne geliyor. Esriyalık bir araya geliyor. Merkezem Ankara olya ya da İstanbul, Türkiye olya ya. Hmm. Türk Birliği demek şu esriyalık Türkiye merkezde olacaktır. Yine ne için şunu diye konsensusun ne emeliğini bilen okşalar. Bilen o. Sözü bilyendir. Sözün yankı açılışından bilyendir. Düşündürülüşünden bilyendir. Yani manasını ve işleyişini, filosofyasını bilen o. Yani çok filosofya yok. Hmm. Yok zaten sen alıp bilmeyen. O bir günde öğrenip olan zaten o. Onun için ne Türk Birliği diyen vaktin bulan göz önüne eğleyen zat. O ne Türk Birliği? Onda diye böyle diye Ors'tan uzaklaşıp Türkiye hizmet etmeli diye de. Hmm. Yani birlik demek şol bulan sözün Ya kellesine geliyor. Türk diýmek ol ýa-ni iň az değişli olan söz Türkiýanyň özü. Dogry dälmi? O. Ýa-ni belki tarih tarapyndan hem seretseňiz, genetik tarapdan hem belki seretseňiz iň uzak bolan Türkiýe boljak. Ýöne şonuň başyna Türkiýe çekýän ýaly bar. Soňra ady gaty ýakyn-da. Umuman Hmm. biz şol Türk sözüniň aslında näme değişli kimlere değişli ýa umuman kimlere değişildiğini bilmän geçýänligimizden olmaly. Bunlar en tek Türk olanla ben aydayım böyle tarihi yenesi diye yöne 99 yıl oldu da. Ýa, Onların yankı Ottoman milleti bunlara. Osmanlı. Ha. Ya da Osmanlı değil ya. Bunu hatırda da Ottoman değil ya. Hı hı. O Türk teze bulur. 100 yıl olan o. Yani Ha. yine hakiki Türk'ün kökünü gözleyen vaktin e, Hazar Deniz'in daş devridir Ha. Türkiye. Yani Türkiye diyen Türkler sol yönde. Hı hı. Ha. Türkiye'nin ne emredilmesi son ikinci bir tarafı var. Teminen şu an Türk devletlerin arasında en iktisadı, yani harbi ve yani siyasi taraftan ösen devlet Türkiye. Hem kanunna hem aýtsak ýa dol diýip bolmaz ýöne deňeşdireňde diýip aýdaýmasak hukuk Hı hı. meselesi. Ama Ha. yani nemesi Türkiye. Olan Türkiye'nin aydalı Türkiye'deki yani şu ne var Türkler has gayratlı mı ya da has akıllı mı diyseniz yok. Türkiye Avrupa has yakın. Ha. Meşhur
sebäpli Ýewropa nämeň merkezidir. Ýa-ni bilimin, ilmiň, kanunçylyk, siyasat hemme zadyň merkezidir. Islendik şu wagt islendik Amerikan kanunçylygy diýen şoň kökü ýa-da şol kanunyň esas alınýan ýeri ýa Rim'dir ýa-da Gres, gadymy Gres. No. Ine şol ikisiniň kanunçylygy esasdyr olar üçin. Amerika üçin hem Kanada üçin hem beýle hemme dünýäň hemme ýeri şol. Bu ikisi hem Ýewropada. Hmm. O soň neme bar da bu taýda aýdym. Beýnansakda özümüzi ýadymyzdan çykaranymyz üçin şu ýoş-ýoş özümüze dolanyp gelmek diýerler. Aýdýasa, dilimiz işlemeli. Bu ýa-ni bu birlik meselesi üçin gatykän zatlary işlenmeli. Şu wagt köp zatlary ýene de taýýar däl. Taryh arka plan taýýar däl bu zadyň. Şu wagt köp neme düşünülenok, ýöne bir bilmedik ya bir görünmeýän akyl ýa-da bir akym, ýa-ni seniň aýdyşyň ýaly. Akyş, Akym o. o akymyň özü şu taýy alyp barýar. Ýöne içi boş bolup edilse bunun iň ýaky hoply zat bolup bilmege mümkin ýa-ni häzir türkmenlik meselesi. Öňüni görüp bilmek gerek-de. Ýa-ni hakykatdan bu öňüni görýärlermi? Soňam kamuoy diýip bir neme bar. Kamuoyunyň bilmedim Türkiýedäki rolu gaty uldur ýöne. Orta Aziýadaky ýurtlarda kamuoy ýok diýen ýalak mı kan diýen bu mesele boýunça. Yok yok. O tarap bar soň. Emine bunun işleyişine aydık geçelindi. Türk Birliği şu gün yani men görýänim diňe ýa-ni siýasatçylara öz ilatyna bir iýnit görnüşinde edilýän işi alyp görýänmen. Olam Yani hemmesi olaram däl. Olam Özbegistan, Gazagystan, Türkiýe ya üçüsi bokan diýen. olar hemmesi däl o beýlekler ýa-ni pritsep bilen gelýärdi. Alajy ýok. Yani hemme adam şu ýerde gitdi, bir özüň galmaz, sen hem şu tarapy gidýän. Olar şoň ýaly gelýär. Sebebi näme üçin? Birlik diýerler ýöne uygulamada ýa-da edilen işlere seredilende Türkiýe Türkmenistan üçin wiza girizdi. Ine ýöne koýsa, ýöne birlik diýmek adyndan ol ýerde birleşýär ýa-ni sen sistemalaryň birleşýär. Türkmenistan mysal üçin häzir Türkiýe birligi bolanda ID kartlar hemme ýerde bolaýmaly. Bolmasa sen şoňa girip bilemok bar. Şol üçin Ýewropadaky ýaly bir birligi devam etmeli. Ya da ondan başka da bir 2-3 devletin arasında da şunal birlikleri var. Ýewropa olmasa da. Şonuň arasında granitse ýokdur. Mesela ykdysady sistema bir bolan üçin, birleşdirenler üçin, bile işleýänlikler üçin olaň bir ýerden bir ýere gidip gelmek hiç bile problema däldir. Hatta mysal üçin aýdan Türkmenistanda siziň Türkiýede mysal üçin näme soraýandyrlar? Sigorta. Vengriýa üçin neme getirdi mysal üçin aýdyň şoňa goşaýyn. 2 gün bundan. Wengriýadakylar 3 ay arkaýyn wizasyz girip bilýär. Kanun geldi. 1 ay 2 ay bundan öňe gidin Türkmenistan üçin hem wizaly şert geldi. Yine işleyişi. Ýöne birlik bolanda mysal üçin sen Türkmenistandaky sigortaň Türkiýede de ýeremeli, Özbegistanda da ýeremeli, başga ýerde de ýeremeli. Yo bu gaty ýa-ni ykdysat tarapy iň kyn tarap mykan diýen aýdym. Bunu bir näme deň agramda oturulmagy standartlar. Indi ýene bir zat bu Türk birliginiň öňümüzdäki problemasy kimine? Ýene korrupsiýa meselesi. Gatyly problema çykarjakdyr. Ya korrupsiýa bolan ýerinde konsensus olup bilmem mümkinçiligi barmy diýen soru. Mümkinler. Şu konsensus korrupsiýa ikisi bir-birine garşy düşman ýalak bir zat diýip gözüňe getirbermeli-de. Bolmam mümkinçi. Ya biri olar, ya biri olar. Indi korrupsiýa bolsa konsensus mümkin däl. Ine şoň ýalyrak birlik ýöne Türk birligi gerekdir. Hukman suratda sebäbi biziň şu günkü aýdaly Türkmenistany göz öňüne alaly. Türkmenistanyň ýa-ni potensialyny
doğulu derecede işledip bilmek için Lokman Surat'ta Türk Birliği bilen bilelik dedik bilýär. Ne için Türk Birliği? Ol elbette Türk Birliği'ni bolýa ayırdım diýeli. Afganistan, İran onlar bilen bir birlik kurup bilersin. Ýöne iň aňsat we efektiw boljagy Türk Birliği. Ýöne ona kynçylyklarına aýtdylar. Nawa. Ýok gerekliliğini hem aýdýar şol wagtda. Bu adamlaryň ýa başaryp bilse-de şu wagt birden döremeýär. Muň üçin bir belki 5-6 ýyldan soň bir zatlar görünüp başlamak mümkin. Ýa hakykatdan islenip edilýän bolsa da. Yalandan edilýän bolsa 50 ýyldan soň bir zat görmeriz. Ýöne Gazagystan we Özbegistanyň prinsiplary hasam orta çykyp uradym. Ýa göze görünýär. Ýa geleceğe nähil seredýändigi o zatlar ama görünüp dur. Şu taýda diňe Türkmenistan İza galya ona düzeltmek yine Türkmen halkynyň ve bizleriň elimizde ýa umuman hemmäniň elinde şu wagt düzeltmek şu zatlara düşünýän pikir edýän adamlaryň. Ýani o bir gyrasynda bolmalydyr. Sebäbi Türkmenistan şu zada doğulu koşulup bilmeýär. Şu gidiş bilen ýa Orsa ýykylar, Orsa ýykylandan soň belki mümkin o tarapna bir zat diýip bolmaz aýdym häzirlikçe. Ýani Putin diýeri kan Putin'a ibadet etmäne dowam etjekdir bular. Şu tarapy var. Indi nämänem bir gürrüň etmeli kan diýen aýdym. Putin'in ýa-da Orsaýyň hem gatnaşygy belli bir wagtda çel dowam eder ýa ýykylan ýagdaýynda da ýene de belli bir wagt nemesi bar da öz uğruna ýa öz tezligine gidiş bar da Orsaýyň. Inersiya bilen birazcık o taraplar var ýa o tarapda nähil täsirleri bolar kysga wagtyň içinde. Bu kendine yani Orset'te men fikir edemem Putin bilen bir iş vardır bunların. Bundan soňra ýokmy kan diýen? Yok bundan sonra yok. Öňem kän Putin'in nämesi yok. Yani Putin'in soňky bir belli aýdaly ortaja jogap berip 3-5 tane adam bardyr. Şolar ýakyn edýändir. Bular koordinat edýän fikirçe. Umuman şeýle soň ýeneden bir aýtmaly zat konsensus meselesi boýunça şu wagt Türk Birliği'nin bir merkezi ýene bir zat ýok. Her ýyl bir ýer bolýar. Mysal üçin bu ýyl Özbegistany nowat etipdir. Indiki ýyl Türkmenistan bolup bilerse Türkmenistan bu ýyl goşulşdy mejbur biziň dememiz bilen goşulşdy diýelim. Goşulşmaýardy ýoksa näme etjegini bilen oklarda şu wagt Türkmenistanda uly bir düşünje we syýasy öwrülüşip gidip dur. Ýa düşünje we syýasy öwrülüşip giden wagtda aýdym bolup bildiğince sessiz hala öwrülýär ýagdaý. Bişip barýar diýmek de. Haçan näme çatlajagy belli däl şu wagt küýzäniň. Çatlady, soňra o pytrap ýere düşäýmeli ýagdaý. Şonuň üçin näme diýerler o taýa sygynyp görýärler, bu taýa nire sığjagynam bilen ok, özleriniň nire sığjagynam bilen oklar. Jan howluna diýen ýaly. Ylgaýarlar. Gyzykly, ýene geçen Putin'den medal da kyp geldi de. Doğru dälmi? Dünýäňki günem bu taýda. Yok kemine bu zatlar Munyalık yerlere Türkmenistan'a koşulmaya katılıdır. Şu taşındakiler hem solun ehli akıllıdıklarını görsünler. Koşu tırnağı içindeki akıllılığını diyorsun. O akıllarını görsünler. Ne mi var ne mi yok o yerde. Ya o yerde isteme sonra o yerde birleşilyendir. Bu böyle taşındakiler sıyın edyendir. Ne kameralar var, yeneler var. Indi men yine şu Türk Birliği meselesinde aydın su meselesi olmalı da birinci nowatda. Belli bir ölçekde Gazagistan'a hem gızıklandıryan mesele.
Aral Denizi var. No. Aral Denizi'nin bir tarafı Kazakistan'dadır. Özbekistan'ın Türkmenistan iň gyzyl nemesinde çyzygynda dur suw meseleni. Bu meseleni çözmek üçin Kırgızistanyň hem bu zatlary düşünmek gerek we suwun Kırgızistanyň üstü bilen we Täjikistandan bir tarapy geçen ya Sırderya düşünüşüm boýunça nemeden gidýän bolmaly dogry dämi? Kırgızistandan. Şeyler bolmaly öze. Şonuň düýbüne hiç seyretmedim. Kırgızistan Aýdym değil ine mi? bilmeýän zadym şol Sırderyanyň nemesini kan bilemok ýöne şol Pamir dağlarından gelýär bolam da. Pamir'den Özbekistan üstünden geçelim mi? Dawa şol ýa-ni Özbegistan, Kırgızistanyň nemesinde bolmaly ýaly. Näme Yine diýerler oňa? Fergana Vadisi. Hawa. yani onu o Sırderyan'ı Orusları ütmetmedi mi onun emmesi? Hawa ikisini hem Beylerçi. ýütgetdi. Hawa ikisini hem ýütgetdiler aslında. Ýa Gan derýany hem ýütgetdiler. Kanal nemedim etdiler. Özbegistan diýäýne. Özbegistanda gene. Özür. Şu Fergana Vadisi taraplarından geçýän ýalakrak bir neme aklymda galan. Oman O su meselesine yine solum kendine yankı kim yanlışmasam Karl Marx aytýar ya hmm, e, tebigatı düşünmek gerek der, tebigatı ütködüp bilýäs bir şoňa benzeş bir zat aýtýar da. şo taýdan gelýär bularyň nemesi onda. Şoň üçin şol yankı komünistler hem Hmm. tebigatı ütkötýär da. Yani istediğimizçe tebigatı ütködüp bilýäs. Yani garawymy tokaya çektiler. Sen yankı yaradandan köp bilýän. Yani garawymy Hmm. tokoýluk jeňellik etjek oldular. İki ortada garawymam yok şu an. Yani yok diýende garawym şol ýalyp dur. Bir tarapdan hem Ulakan yankı ýalňyş näçe 4-nji gölü diýdi. Ulu gölleriň biri Gurak ýatyr. Hawa Aral. Ýene o köp bilmiş komünistler. Ýene Oruslaň şoň ýene köpse NTV Oruslar gowy berýär. Ene Esser gowuty diýer. Esser gowy bilen o sene miweleri näçe çağalara, ýaşaýjylara keselçilik daş döwren giden tragediýa Orta Aziýada goýup gitdi. Bular Hawa. hakyky köp adam kenine men pikir edýän bir çağanyň enatasyny öldürseň, soň o çaga birazjyk her gün bir azjyk karyn doýurar ýaly nam berseň, şol sana taňly awkasyny aýdyp berýär. Ya türkmen akly şol bolýar, Orta Hmm. Aziýa akly şol bolýar da. Enataňy öldürýär, çagany soň. Ýani süňkseň öňüne, şol sana alkyş aýdýar da. Şükür edip sağ olsun aýdyp o Hawa. enatasynyň öldürilen hem ýadyna çykyp gidýär şo çağdan. Ýadyna çykdy, iş ýok onun enatasyny. Hawa biz Orta Aziýa şonu ýalakrak gynansak da şol. Neme diýär-de? Aýdym ýa-ni dors bize tualet getirip berdiýip ýa-ni utanman aýdýar-da şonu aýtmak öz bir utanç. Hakykatdan getirip beren olsa da aýdylmaz däl zat da ýöne getirip beren o. Getirip berende de sen şonu alıp bilmezsin görünüp duran tuvaletlerinde. Yo bilmedim ýa-ni ýalňyş mı getirip beripdirler ýa şeýle mi alypdyrlar biz tualetleriň nemesinden görkezdiler ýene şu sizin orsuňyzyň getirip beren tualet diýip mekteplerdäki. Men aýdaýyn ýine Orta Aziýa ýa postsowetleriň düşünjesi. Birinji dünýä bar eken, soň şol ýerde ýine oruslar löredilýär diýelim. Birinci. Birinji orus löredilýär, soň orus beýleki hemme türkmen beýlekileri ýer paýlap berýär ýene şeýdi. Tarih şodur vatandaşlar, bu hakyky tarihinde sizin uýgurýan tarihiniz. Orus iň adalatly, iň akylly bir insanyň üstündäki insandyr. Hemme zady şolar oýlap tapdy, maşynam, raketanam, beýlekinam, hemme zady şolar oýlap tapdy we Sputnik'i, günem şolar oýlap tapyp, şolar gurupdyr güni. Planetalary ýene oruslar gurmandyr, ol öz-özünden bolypdyr diýeýin. Ýene de eýes şolar. Ýene eýesi şol oruslar, şoň üçin ýaşaýanlygy üçin oruslara alkyşaýdyk. Soň aýdym ine kommunizm ýyldaşlarymyz hem soraklaryna. O sorak başlasınlar. Getirers. İlk soru gelen wagty soragy neme der? Kemine birce sekund yankı. Türk birligi var diýen şunu aýdaly. Men okat diýip bilers. Tarihi okan ýöne peýzatdy. Yani şu günkü elbette dürlüdür ve
tarihli sözler vardır. 2000 yıllık, 1000 yıllık, 3000 yıllık sözler vardır. Son yine Özbekistan alın, Türkiye'ni alın, Kazakistan, Kırgızistan, şol devletlerdeki Azerbaycan var, Uygurlar var. Son Orset'te giden neçe sanık son yalık, yani az milletli toplumlar diyeli azlıklar var. Ne şolun dillerinde köne sözler vardır. Misal için el köne sözdür. Hmm. El değil, bini el değil. Adamın bedendeki hem yani ele orgun deyip olan yok yani. Ne diyeyim? Hmm. Barmak olsun, el olsun, göz, kaş, yine şonyalık sözler vardır. Son köne Sanlar. sözler, sanlar vardır yine. San köne söz hem yani. El ayak yağlık köne sözler. Hmm. Yine sanlar vardır. Ondan sonra yine ay vardır, gün vardır. Aa. Yine bu zatlar köne söz. Yani 1000 yıldan önceki sözlere seyrediklerim hemmesinde şol bir menzeştir. Bu zat dürlü dürlü bir başka millet olan olsa şular. Başka yerlerde yaşayıp hiçbir vatandaşlıksız hiçbir yani bir arada önkü devirde internet yok. Dünyanın beylik ucuyla havadaşa da. Katı yakın yaşamalısın dillerin yani sözlerin bir Hmm. olmak için. Katı yakın. Arandan dağ olmalı ben. Aranda deniz olmalı ben. Sonda şol bir sözler bolup bilýär. Hmm. Men şol sözlere seredip görüm. Son ayda yani olur yabancı mı sana değil mi aydarsın özüm. O neme vardı Aydın bu. Yamal taraflarında. Ha, Doğu içinde yaşap gören adamlar da Yamal tarafta şu Yakutlar yani Türkler diye de umuma düşünük olur yani. Yaşaya. Yani şoların dinen menzeş değil bizim kahi hem mezat uzak yöne bağlık diğerlerde. Bağlık diye gelmek, gitmek şu sözlerin içerli batı menzeş de olan O, fikredin en uzak beylekin okudu var Türkiye. Yani Türkiye halkların yaşayan ne mesela o Yamal diyele başlangıcı deyip alalı. Sonra beylek ucam Türkiye'de utar ya. Şeyle bir ullakan neme geografyada. Şimdi Türkiye'de de bağlık değil ya. Ortasına gelen de Türkmenistan'da da bağlık değil ya. O Yamal'a gitseniz o tayda da bağlık değil ya yani. Sibirya'da. Yani şeyler bir zat yani ona düşünmeli. Yani, yok on katı yine yöne kadar hayvanlar vardır. Hayvanlar yöne. hı, Siz şol Orta Asya vardır yine Kazakistan, Hazretki yani şol Kaspi var. Kaspi'nin başta öğrenen seyredip görseniz şol teritoriyada bir tarafta da başlam. Yankı İran'a çelli geliyor. Yine şol teritoriyada hayvanlar vardır. Yine şu hayvanların atları. Türkiye'de de şol bir zattır. Yine Türkiye'ye gelen son Türkiye'nin coğrafyasında başka hayvanlar vardır. Olan atları ütköşüktür. hı, hı, Olan atları ütköşüktür. Beylekiler şol bir zattır. hı. Onda umuman şeylerek aydın devam edipler yankı soruları geçip. Sorularımızsa sorulara geçelim. 2007 yılda Xitay ile bağlanılan gaz kontraktları Türkmen e, devleti təzeden kurulandan son bozulup bilinir mi diye. Ama Batı sonra bu yani kontraktı bozmak en ervet zat aslında doğru değil mi? Ahlak deme yani halkara katnaşıklardaki en ervet ahlak demesine hesaplanıyordu. Misal için Putin şu an yani en köp o sözleşme ya da anlaşma bozan bir adam hükmünde böyle yani Putin bilen demedik olmaz, lağlaşa geçip olmaz. O söz verse de sözüne de inanıp olmaz. Hiçbir şekilde iş edip olmaz diye alıp düşünce ornaşıp başladı. Ondan Ukraynalar aydiyatı Putin'le düşünüp olmaya deyip. E, ya orsa edilen şu an stolun başına geçilmeli olsa da o taze prezident bilen gelsinler diye. Tezes bilen gelsinler son otururuz. Hazırki Rusya bilen oturamız ok deyip gön aydiya hem yengven var ya da neme şartları şeyler hep yöne. Kemine bu
Indi Xitay bilen ýanky sözleşme bar bolsa, onu bozup bolarmy? Sözleşme istendik sözleşmeni bozup bolýandyr. Ýöne penaltysi bar, ýanky penaltysi näme bolýar? Cerimesi var. Cerime. Cerimesi vardır. Yani sözleşmeni bozan ýagdaýynda şu cerime var. Cerimesini Hı. uygularsın. Şimdi Türkmenistan'ın Xitay'a veren garanti näme? O sözleşmenin bozulacağını. Türkmenistan'da jurist yoktur. Onun için sen bozan ýagdaýynda Xitay'a gatylyp yerden hem peýdalanar. Hı. Ýöne juristim bolsa, aýdaly şol sözleşmelerin kanuny güýji näçe derece misal üçin. Hı. Ýa-da şonu bozan ýagdaýynda da nädip haýsy ýagdaýlarda iň az bir ziyan bilen şol sözleşmeden çykyp bolýar. Son bir zat var Aydın Mutaydı. Bu sözleşmeni Xitay Türkmenistan bilen etdim ya da Gazprom bilen etdim. Yok, Türkmenistan Ha. gene değildir, onu fikir edemem ama Türkmenistan'dan etti değil. Ha. Yani eden ýagdaýynda da Türkmenistan tez Türkmenistan'da onu yani men häzir onu aýda oturmaýyn derdim yani. Ya bizim Kendine söğüşümüz o Gazprom bilen gidecekti. Yani Xitay bilen o bağlanışyk bolmanın biler. o Sen o zatlar Türkmenistan'ın problema pulları değil. yani şu gazın pulları Türkmenistan'a gelen ok. Kuyulara Hı hı. Gazprom alan olmalı. Sonra Ama o Türkmenistan'a gelen ok onam suud edip bolýar ildeşler. Yani gazın pullarının Türkmenistan'a gelmeýändigini. Yani gönül suudnamalary var. Şu wagtdan barym köpüs elimizde. Şoň üçin o mesele Xitay'ın kontraktları değildir, problema da değildir onlar, hiç değil. Yani eğer Türkmenistan istese yine şunu alıp hemen yattan çıkarma, Türkmenistan aydalı var diye Xitay'a gaz satacak değildiyse ondan iğre satacak olacağını. Avrupa Xitay satmalı bolýanyz olan bu wagtal yok, ya. Avrupa satmak ansat değil. Ansatda. Birinciden sen entek yankı Avrupa giden hemen yok. Hattın yok. Onu Kanal bile. yok. Yol yok diyeyim Avrupa. O çelliyinem yankı Azerbaycan'ın hem gaz tayar satacak bolýan. Ama o Azerbaycan'ın hem Ondan gazını galanını satıp satıyorlar. bilýän de şeylere buraya otalar. Az alıyorlar. Yani Xitay'a katı gaz gerektir. Hmm. Yani o Xitay şoň üçin Türkmenistan için Xitay katılı bir alıcıdır, müşteridir. Xitay. O yankı turbasynyň howpsuzlygyna hem özüm O, için edýär. Hiç ýyly o, demem ýok. Iň o, azyndan. o, Ha. o zatları şoň üçin Xitay bilen bärde näme ýalňyş bolar. O Xitay hiç ýerde gören dälsiňiz, yani Türkmenistanyň Hmm. bir genotsid eden bir yeri yoktur. Entek yok. Onun bizde bolup bilermi bilemiz ama. Yani O entek oňýarlyk zat göremiz ok. soň ýene bazarymyzyň biri ýanymyzda edil. Ýanymyzda özem Özbegistan. Şoň üçin Özbegistanyň hem ykdysady ýagdaýynyň gowulaşmagy gerekdir Türkmenistan üçin. Hatta gerekli yerinde ýanky bilelikde işleşmelidir ykdysady özgörüşlik üçin. Özbegistan'ın ullakan bir bazar daha aydın. No. Bize göre gatyly. Bizim näçe 7 hissemiz var da. O gaz meselesinde misal üçün Sapara Agatoğlu näme teklif etti bir sabah ekrandan aýtdym bilemok. Ok, yani gaz network barada. O hap. Bu zat aslında näme üçin edilmeýän şoňa hayran bolýan mümkin. Şol territoriýada. Yani o Sapara aýdan nämesi hatta uruş olsa da o ziyan etme mümkinçiligi yok. Yani şu gün eğer Ukrayna'da sol sistem ayarlık Ukrayna ve daş devrinde bolan olsa ya da Avrupa'da olan olsa Avrupa şu gün ayarlık Rusya'nın nämesinden ziyan görmezdi. Mümkin değilse yani o Sapara aydan projektinde o hem mezade hem yani diversifikasyon dol edilen bolýar. Yani, energetika meselesinde çözülen var. Yani gazın olmasa tohum vardır, tohum olmasa gazın, beylek olmasa neftin vardır yani. Paylaşılıp edilip bolýar ve hiçbir ýanky risklary gaty yani nola ýakynlaşdyrýar da bir döwletiň No. energiýasiz galma riskini nola ýakynlaşdyrýar. Katar bilen beýleki ýurtlar soň ýalan aýdýar da. Yani onu edip bolsa da. Yani Orsuň nemesi täsiri bilen bolmandyr şu wagtça. Bundan soň bolup biler. Mümkin. Soň ýene bir soraw bar. YouTube'dan videonun linkini alıp skачать etsem, ýa-da ýüklesem diýä telefonuma ýa-da kompýuterime.
Nerden kim o skaçat edeni belli bolýan diýip sorapdyr illeşler. Onuň ýazat ýa-ni mümkin däl. Onu siz näme etdiňiz? Ýa-ni bilmedim. Türkmenistanyň içinden mi ýazýar illeşmiş onu bilemok. Şonuň üçin soraýarmy? Gatak bal ýa-ni Türkmenistanyň üçin soraýan bolmagy. O zady bilip bolmaýar. Onuň ýaly bir neme ýok. Bilmedim, telefonuňuzy eline alyp barlap demäne browseryň ýa ýene beýleki zatlaryň izini izarlaýmasalar olam telefonuňuzy alyp izarlap oňa çeldi öçürgen bolýar da. Hergede Yok kullanmakdan yok. soň. Yeminle bu skaçat etken olsam skaçat yani neme? Download. Ýa. Onu sen indi linkten eden ýagdaýynda, linkten eden ýagdaýynda da arada bir programma vardı, ulanýan programma. Sendeki videonu indirmek için. Ol istemeyen konvertleye diýsem dogry bolarmy bilemok ýene. Öbür ýa-da. Yankı videonu alya, linki yenesiyle iş yok. O yerdeki sana gelen yankı görüntü vardır. Şu görüntünün yazılımını sana indiriyor ve özü adlandırıyor programı. Sana şu indiren, yani skaçat eden programmanın özü adlandırıyor. Sen mi adlandırıp bilersin? Evet, ben adlandırıp onu mümkün olmayalık opsiyası vardır. O ýagdaýdan soň sen şol programmada görüp bolýar, elbetde onan bilýän adam görüp biler. Yok, neme däl. Ýa bizde görüp bilýän meselesi iki aýrylmaly. Şo soranda ýene telefonuňuzy eger ulanan bolsaňyz alsa biri şo wagt ulanan bolsa görülüp bilme mümkinçiligi bar. Onuň kellesi işlese, o zatlar hemme bir neme düşüp biljek işler. Soň görülüp bilýärmi diýilen ikinji bir mesele bar. Aýdyň şu tualetde otursaňam arkaňdan seni izarlap durýan bir neme bar, duýgu bar da şonu ulanýan bolmalylar. Onuň ýaly görülüp bilme mümkinçiligi ýok. Ýa-ni näme diýin? Belli bolýarmy däl de izarlanyp bilinýärmi diýilen soralmaly bu taýda. Belli bolýarmy da däl, o görülýärmi de däl. İzarlanyp bilinýärmi diýilen soramaly. İzarlanyp bilinmeýär. Soň aýdyň bugün bir gaty, bu bir gürüňdeşlik etdik bir illeşimiz bilen. Gyzykly we gülkünç bir zat aýtdy da. Türkmenistanyň içinde şu wagt, Türkmenistanyň içinden o gürüň berýän muny. Ýa şu diýär akşam düşen wagtda nemeler, o özem miliseler edýärmiş gyzykly tarap bu işi. Dünýäde elinde bir radar barmış. Şu öýleri tutýarmış. Soň kim VPN ulanýan bolsa şolar tapyp cezalandyrýarmyşlar da. Olanmışmış. Aýdýan barmy, görüpmi? Ýa-ni neme diýende ýokdur diýen onuň ýarda. Ýani bu mışmışy ýaýra diýerler. Ýani VPN'i bir radar ýasap ýa-da radar teknologiýasy bilen izarlanyp tapylyp bilinýär diýilen zat Türkmenistanda eşitdik onan birinji gezek. Ýa-ni imony izarlap bolýar diýilen neme bardy da. İzarlap bolmaýandan näçe gezek aýtsam belli bir wagt dowam etdi. İzarlap bolmaýar. Türkmenistanyň ol nemede akly ýokdur o derecede. Mümkin däl. Yani teknologiýanyň nemesi yani düýünden başga bir dünýä. Soň aýdyň menem şol imony aňyr bäri zady izarlan wagtym umum bir pikir edindim de. Yani hem YouTube barada hem Google barada mysal üçin YouTube maglumatlary aslında YouTube saklanok, Google saklaýar. YouTube bir platformadır. Yani sizin ulanmaňyz üçin Google'dan hasap talap edýändir YouTube. Siz şonuň üçin Google'dan hasap açjaňyz, ýa-ni Gmail diýäňiz, ýa-ni şo Google'dan açjan hasabyňyz. Gmail'lerem köplenç telefon nomere bagly bolýar we bagly bolmadan bilýär. Ýani soňky nemeleriň hemmesi bagly. Biz ilk nemelerde bagly etmänen başga bir mail adresimiz bilen açyp bolýardy. Soň şeýlere bir ýagdaý bar. Umuman aýdanda sizin maglumatlaryňyzy YouTube bir ID hökmünde, san we harplar hökmünde saklaýar.
Aslında YouTube'un bile o kim diyene ya bunu ulan yani. YouTube'un algoritmları gerekli nemeleri var. Protokolları, yine nämeleri var da şu bilgi alış çalış ediyen yerleri çok tayda ulan ya. Onam misal için men merdan şu YouTube görüp duran merdan deyip görmeye YouTube görüp duran 3 4 5 o i g bilmedim şunun yal nemeleri gidiyordu. Harfler sanlardan ibaret olan ID nomer var. Eğer kanal ulanyan olsanız kanalınızın ID nomeri oluyor. Yani hiç açana size neme hükmünde gören ok. Size adınız bilen erkek mi ayal mı boyunuz neçe haysı yurttan diye onun yazağı seyredip görýän däldir. Dine size bir algoritmin nemesinde el alýar. Misal üçin türkmençe videolar köpräk görýän bolsaňyz o, sizin ID'nize şolary hödürleýärler. Bar bolan zat şol. Şeýlere bir ýagdaý bar. Umuman bir yapık bir aýratyn bir zat bar. Ondan Türkmenistandaky rejimiň ýa-da beýleki nemelerin habary bolma mümkinçiligi ýok. Düşünüp bilme mümkinçilikleri ýok bu zatlara. Ha. Başka sorulara geçip biliriz. Eğer aydın hoşçakalın. Neme olmasa. Yok yok kendine geç. Yani reis hoca cevap verelim yok bilip bilmeyenler. Yani No. Aa. Yine bir soru ýerleşmizden. Saparaw özü bolsa ona sorasak as bolardy buna. Saparaw bilen Halmurad aganyň 2020-nji ýylyň bilmedim ýanwar aýynyň 14-nde çykyşyny dinledim diýe şo taýda Saparaw diýdi. Biziň urjak bolýan sistemamyz gurulan bolsa Türkmenistan agrar döwlet bolmagyn diye dowamy gelýän ýaly kommentariýanyň. Iki nemede bolup biler diye. O agrar döwlet bolmagyndan çıkarıp bir diýerdi o Birleşik nemämiz. Bolmagyndan çıkardı diýe o. Ýa-ni ýadyma düşdi. Saparaw şu bizim gurmaly diýen sistemamyz gelse Türkmenistan agrar döwlet bolmaktan çıkarılmaly diýip aýdýar. O çıkarılmaly diýmeginiň sebäplerini gatykän aýtdy. Birinciden bizim topraklarymız elberişli däl. Näme üçin? Ähli görnüşli ekinçilik üçin. Esasen köp suwlanylýan ekinler üçin. Şal üçin, paxta üçin, buğday üçin elverişli toprakda. Ve siz o taýyny ekmek üçin gatykän suw gerek. Eger suwuňuz az bolsa, soň topraklaryňyz şorlaýar, şor çykýar, ýa-ni duzlar akmaýar-da. Sizin ýaşap gören ýeriňiz bir wagt deňiz bolan diýer, ýa-ni Tets diýip bir deňiz bar. Oşoňa häzir Hazar deňizi birem öňkü gurap giden Aral deňiz, şonu galyndylar taýyna, aradan guratdylar. Indi şu wagtynda Hazar galdy. Umuman bir öňkü deňiziň ýerinde ýaşaýas çököklükdir. Türkmenistan esasen Türkmenistanyň duran ýeri asan çököklük. Şoň üçin bizim ýerimiz täze ýer. Dünýäde bir tarapdan hawa seyredip aýtsaň bir täze topraklar, ben tek bilmedim ýa-ni geologiýany men dogry bilmäsoň üýtgäbem biler, erwetleşmem biler. Ýani şo taýda ekin ekmek üçin has köp suw gerek.
Suvam Orta Asya'da bilýäňiz ýok. Üstü bundan bilmedim bir 5-6 belki 10 ýyl soň ölüşük boljak. Uruş. Suwun üstünde uruş görmekler hem gatakma. O näme barken ine agrar devlet olmaktan çıkmak diýmek. Bugün Türkmenistan diýende diňe paýta bardyr, buğday bardyr. Hı hı. Şimdi agrar devletten çıkmak diýmek ene şu paýta bilen buğdaýy aýyrýan. Ondan soň bir tarapdan bilimi östürýän Türkmenistanda. Nevitden müňlerçe önüm alyp bolýan mysal üçin. Müňlerçe. Ýa-da nevitden dürli önümleri öndürip bolýar. Yine onu mal görünüşünde satmak hukman değildir. Yine şoň netijesinde Türkmenistan'da ova hocalygy bilen işleyen adam sany, hocalyk sany azalýar. Ýöne dolu ýok bolýar däl. Mysal üçin Italiýa bardyr. Italiýany agrar döwlet diýip bilýärmi? Ýöne dünýäniň iň gymmat peňirlerini şolar satýar, Fransa satýar diýip bilýärmi? Ýöne peňiriň bolmagy üçin diýmek şolarga isle-isleme bir ova hojalygy bolmaly. Sorup bakýa, geçip bakýa, onuň üçin hem otym lazım. Doğru değil mi? Diýmek bu adamlar şonu yetiştirýärler. Ýöne bu diýmek ýöne bu diýmek däldir. Fransa agrar döwlet, Italiýa agrar döwlet. Yani Türkmenistan şu günkünde edilýän iş iň köp paýtany bilmeýän adam barmy? Buğdaýy bilmeýän adam barmy? Hemmemizem bilýär, hemmemizem şol okul suwatlary ýeneler. Iň bolmanda bir-iki sapar gidensiňiz. Yani Paýta ekilme değil. şertlerini bilýän adam barmy diýip sorasaň aýdym. O ekilme şertlerini bilemiz o näçe adam bilýär bilemok. Yani näme dile ekliýär ýöne ol saparagyny diýjek bolýan şu ýeri hususy ýeçiligi berenden soň adamlar birinci soňam üzüm meselesi bardyr. Ine üzüm ekmek diýmek buğdaýdan has peýdaly. O bir mysal berýär saparaga üzüm diýip. Ýene üzümden başga belki ýüzlerçe ekip bilinjek çoňalyk miweli agaç bolsun ýa-da beýleki otlary bolsun bardyr. Paýtadan, buğdaýdan peýdalydyr. Ýüzlerçesi bardyr belki. Ýene üzüm diýip mysal berýär. Üzüm hem näme üçin mysal berýär? Türkmenistan şertleri üçin atyk bolursa. Üzüm bardyr, soň incir bardyr. Ýöne sen üzüm hem ekip üzüm edip satmak gowy zat däl. O işi bardyr. Sen üzümü biri senden alar, olam şerap ýasap satar. Sen 5 lira 5 manat kazanarsan, ol 50 manat kazanar. Yani şu şerabı sen edip bilen ýa-da diýen başga hili bolýar. Ýa-da incirden inciri satarsın. Ya da üzümden pekmez emetýärler Türkiýede. Pekmez hem gymmatdyr. Ýöne sen onu Türkiýe satmaly däl, Ýewropaýa alyp, Amerikaýa alyp ýerlere satyp bilmeli. Yani onu yetiştirmek bir tarafı bu zatları. Yetiştirenden soň öndürmegi var. Yani önüme başka bir önüme işlemeli bolýan. Ondan soň onu satmak üçin satyjylar gerekdir. Satıcı diýmek, olar satıcı diýse olar ýokda satıcıny aýdamok. Yani satıcı diýmek hakykatda dünýä bazarına çykyp bilýän, gatnaşyklary bar, bilimi var şu derece yankı. Pazarlamacı değil ya Türkçesi. Yine şol orada yani marketingde yetişen, içinde pişen, kaynaşan adamların olmalısın. En azından faydalı minlerce Türkmenistan için çok yalıp yetişen kadrolar olmalı. Bir kadrın yetişmeleri 40 yıl kemiyle. Yine bu zatlar şol yalık ediliyor. Soňra agrar diýmek esasan ekinçilik näme dayanýan diýmek-de. Ekinçiliğe dayanýan näme? Ýöne Ol o näme bardy aýdym. Göýne paxta ekilen wagtda 100 hektar ýere paxta ekdim diýip hasaplanmaýar-da. Müňläp hektarda ekmeli paxta ekýän bolsa. Ýöne üzüme şonça ululuk, şonça giňiş meýdany ekmeňe gerek ýok. Azrak ýere ekseňem şo paxtadan gelen girdejigin az köp bölegini alyp bilýär. Soň paxtadan
bilmedim şu önkü Sovet dövründe esasen Sovet nemänim o mataçylyk nemesinde o köp ulanýan bolup biler, belki daşna da satýan bolmaly köp mukdaryny. Ýöne häzir şu paxtanyň ýerine alternatifler gatykanda Hı neme hı. hukmunda. Yani diňe paxta däl-de şu wagt köpeldi. Paxta da bir gyrasyndan gidip bilýär munyň. Soňra biz paxta ekip hiç haçanam girdeji elde edip bilmeýäs. O. Hem girdeji elde edip bilmeýäs, onuň üstüne de toprak zaýalýar. Üzüm eksen zaýalanan o. Gawun eksen zaýalanan o. Garpyz eksen hem zaýalanan o. Säw. Olara onça su bermenge gerek yok da. Aýdym. Soňra üzüme däl de ýanky 1 ýyllyk nemeleri ýokma? Göwerimler, miweler. Hı hı. Şu 1 ýyllyk bolanlaryň hemmejesine ýanky hidroponik sistemada ekip bolýar. Şu sistemada alyp baryp bolýar bu zatlary. Onuň her türlü görnüşde nemesine ýanky sistemasyny döredip orta atyp bolýar. Gaty maýşgak bir zat da bu. O Şu toprağım sistem. gerek değil onun için. Yo, toprağım gerek däl, ýanky toprağyny hem zaýalamaýan we bizim Türkmenistanda 88% awa tygşytly edip bulunup bolýar suwy. Pikir edin, 88% su az ulanýanys. Şu wagtky ulanýan suwumyzyň diňe 15% ýeterlikli bolýar aljak hasylymyza. Ve şonun gapdanda da o balykçylyk edip bolýar şu sistema boýunça. Şonun akvaponik diýip bölegi bar. Şu an dünýä nemesi gaty ösdi, bu paxta ýa-da buğday Türkmenistan üçin gaty ziýanly bir zatlardyr. Gaty ziýandyr. Su ýetersiz nemedir. Ine buğday el alaly aýdym. Buğday bizimki alak çöl tebiatyna birinciden gawat gelenok. Onun için Ukraina'ya alak yer gerek. Ya da Pribaltika'da köpekliyor. Orset'te de köpekliyor. Şonun ýaly yerler gerek de. Diňe ekýän soňa mı oluyor? O ekýän, orýan belki dökün berýändirler aýdym. Traktorda şu ekenden soň bir üstüne traktor bilen dökünläp geçýändirler, ondan soň bir orma üçin geçýär. Hı hı. Yani su verip o yeri tekizlep neme edip ýören oklarda. Başkaça nemeden seyrediyorlar olur. Bizde şu giden işsever düşünce de şu yankı işleme nimet haram onun için çok yalık. Halal zahmet diýip bir söz var. Halal zahmet diýerler. Bilmedim o Traktorda yer sürsen haram, yani pil bilen şonu bir 2 ýylda adarıp çıkýan soň kılam ekýän, onu ýemiş sapar haslar ýa ýöne sen halal bolýar, haram bolýar. Şu kıyınçılıklı Öriplik. Bilmedim nereden gelýär ýöne şu kıyınanyp kıyınçylygyň içinde. Yok, Belki hiç. bir elin bir ayagyňam gopmaly mı kan diýen şu. Hiç nämede yok şol zat. Dinde de yok kendine. Hiçbir dinde de yok. Yani az işlesen ya da ansady suwunda tap işlemek Haram diýip bir zat yok. Baytym o zatlar yani aklet diýip hemme dinde var bir iş edilen o aty diye. Aklım olan o köp. Özüňi nämetmegem günä hasaplanýar. Nämet gereginden köp azap bermek diýelim özüňe. Ýöne Türkmen entegem pahtany elde toplaýandyr kenine. Halal bolýar. Şey dip öwredipdirler ha pahtany. Onu nädip bilen? Neme çıktı da yine akıllı telefonlar çıktı ýen berkisi. O aýdara meniň ejem kakama şu wagtlar telefon ýokdy, elde ýygýatlar. Meniň döwrüme geldi akıllı telefon var. O entegem el bilen ýygýas, munyň bir nemesi bolmaly diýip soramady. Sorama yok. Ösüş yok yine hiç yine. Düşüncede de ösüş yok kendine. Sebäbi össeň haram bolýar. Ösmän gynanyp ýaşasaň halal durmuş bolýar. Halal durmuş diýen bir söz bar eken aýdym. Geçen bir gürrüň elip bir gawat geldi.
Mene halal, Akıllılarım. dine halal zähmet diýip bir neme barmykan diýip gördüm. Soňra olara neme etsen, Ýewropada ýaşaýanlaryň hemmesi haram zähmet çekýär-de. Mysal üçin Mercedes robot öndürýär. Hı hı. O Mercedes indi haram bolýarmy? Şo taýda iň soňunda bir bilmedim, adamlar demäni dakyp adamyň dakpal ýerler bar-da. Olar aýrylýar. Ya yeniden bir 10 yıldan 15 yıldan doğalı nemeye geçip gidiyorlardı. 5. nesil yankı ne diyorlar o Industrialization. senavat nemesine geçiyorlardı. 5. Hı. nesil senavat teknolojisine geçiyorlar yani bir 10-15 yılda. Şu an 4. de hiç il adamın katnaşığı olmaya bir önüm öndürmekte belki de. Biz entek birinciye geçip bilemiz yok şunu. Birinci adımı ne edip bilemiz yok. Ama Dünya beşincide. biz ne oldu ne oldu demeyem yankı öküz bilen yer sürmeli, pahtan elim bilen yığmalı diýilen ýalak demede düşünce. Gynandyrjy. Ýa-ni şonuň üçin biz paxta bilen buğdaýa ýersak, aýdyň biz şo zatlardan hem uzaklaşar, kellämiz soň açylyp başlar. Hı. Yo, gatir ve çad. Bizde misal için yankı ahlak diyen zat bir yok. Hmm. Hakikaten ahlak diyen zat yok. Hiçbir Türkmende de yok. O var deyip yalandan nemetlen. Hmm. Yani ahlakı olan bir toplum 10 yaşında, 15 yaşında çağını iyi işe sokmaz. Paxta ýygmana iyi bermez. Ha, o tahta toplatmaz. Yani 20 kilo topla ya da 10 yaşında toplamayan olsun. Hmm. Sonuçta sen toplamasan balanok değmez. Sebebi olan tek 18 yaşında, 17 yaşında, yetkince hiç kimin hakkı ahlakı olan bir toplum şonu etmeye. Yani Türkmenistan'da çağlar ne sen işçi nemesine koşuluyor. İşçi güce koşuyor. Hmm. Ahlak var mı yine şol adamlar? Yani bizde diyelim ahlak var diye fikir ediyoruz. Yine halal haram deyip bir sapar yankı kitabını ama okamazsın Kur'an-ı Kerim. Bir sapar okamadığı adamların son yağlık halal ile haramı ayırt edip biliyor kendini. Hmm. Yok haram diýerler ine aýdym Mekke'däki ine Käbe diýip ad berýärse Käbe. Hı hı. Ve biz şeýle bilýäs ýöne Arabistan'a varın. Arapları soran şu näme diýip sorasanız Mescidi Haram diýecek. Hı Haram hı. mescit diýerler. Hmm. Näme Tamam diýmekine? hesap. Hmm. Senem haram sözüni iň erbet söz okmunda görüpürsin. Haram diýmek gadagan diýmek. Käbir halatda gowy many berýär ýa. Mysal üçin adam öldürmek gadagan Gadadan diýär. edilen yer. Hı hı. Ýa-ni näme de adam öldürmek haram. Adam öldürmek gadagan diýen ýerine adam öldürmek haram. Ýa haram sözü bu taýda gowy ýerde ulanykdyrlar. Hı hı. Aa, Doğru yerde olanıklar. Dogry ýerde diýeli hatda gowy diýip aýtmaly. Bizde ýa bir adamyň özü bir haram bolup bilmeýär. Mysal üçin aýdyň gadagan bolup bilenok. Bizde Mehmet'e haramzada duymayan gadagan adam duymayan aslında. Gadagan çağı diýmek bolýar. Ha, çağa oluyor. Zada Gadagan da çağa. Farsça. Zada da Farsça sözü, haram Arapça söz. İkisini bilmeýän o dilin getirip goçuyan o Türkmençe alıp oturduyan. Kelle de burada Yarlık, canlandırıyorlar. yarlık bu başka da hatta. Şonun ýaly bir kıynaşlı. O nirelere gelipdir ya. Bu dili bitiripdirler. Ona da Türkmençe diýip at oýupdyrlar. Siz Türkmen tanaz ok entek. Yani şu nemän ulanýanlara aýdýanda. Haram halal meselesi boýunça soň aýdyň dowam edeli E-Döwlet barada giňişleýin gurrunlaryň diýe giňişleýin gurrunlary we bu taýda ýetişmez ýöne. Ben Hmm. biz kaç ayda ne devlet ne mi? Hawa. Yine hazır e-devlet. Şimdi devlet birinci devlet diğeri. Devletin ne emekliydi? Aydalı bir yerde bir banitsa uğurlayan olsa devlet şunu kartasına İngilizce kartada belli doğru mu? Hmm. Son işçileri vardır budjeti yene yani devlet sol zatlara seyretti ya da sen maşinalarını atın devlet şunu senk olduğunu tasdiklayan atar.
Yine Hmm. şoň ýaly işler edýär. Indi soň häzirki günde şoň ýaly ýagdaý göredi dünýede. Men öýde oturan yerimde internetten bir zat satyn alyp bilýär. Soň indi Hmm. ýanky notarius taky daýja ona jaň edip aýtmalym men ýa-da gidip aýtmalym men aldym diýip. Hmm. Yani ol internetten alışverişte ýanky diňe öýüňize produkty Yok diýip girýän gönü zaman gön islendik şu bir zat tayda we hemme bolýardy. zadyň kaýdy bardyr. Yani adamlar durmuşymyz bizim internete geçti. Elektron görünüşe geçti. Häzir biz YouTube'da çykyş edýär, siz hem bizi telefonunuzdan görýäňiz. Biz bir zalda oturamyzok. Biz elektron sferada diýelim. Sfera diýsem dogry bolarmy Ha, bilemem. ha, doğru. Yani elektron bir sferada biz häzir hemmemizem. Hawa şu yerde de döwlet bolup bilmek üçin elektron döwlet bolmaly. Ol samsyklyk ýene gülenler, ýeneler diýerler. Maýmun bolsaň gülersiň maýmuna näme berer? Güler ol. Ýa Şekspiryň nämesi goýuňyna güler maýmun. Maýmun çoldur. Ýene sen insansyň. O döwlet kemiňe düýşüne giren ok. Gaçyp bolan ok şu zatdan. Sen gaçyp bilmeýän. Ha, gaçyp bilersiň. Internete gadagan et. Adamlary Türkmenistan'da telefonundan yok durma. misal için şu an. O. Gerek däl döwlet. Ýöne sen internete goýsaň, internetten söwda, internetten ýanky dürli hyzmatlar, internetten bilet satışlar, internetten rezerwasiýon diýdi, ýene diýdi. Ýa-da internetten eýitim, ýene käbir okuwçy bardyr, maýypdyr, ýenedir gidip bilen okuwa. Öýünden sapak görmeli. Oň haky ýokmy ders almana, sapak almana? Haky bar bolsa elektron görnüşde beriljekdir. Indi bu işleň hemmesi elektrona geçip barýar. Döwlet näme galsyn şol öňki ýerinde. Hmm. Yani sen sistemaň, döwlet sistemaň diýeli galsynmy? Neme var Ya da aydım. şu ýagdaý bardyr. Hı hı. Ýöneköy bir zat aýdaýyn. Ine öň telefonuňa pul ötürmek üçin gidip şol operatora barıp pul berýän, olam saňa pul ötürýär. Ýöne şu internet banka şonu internetten edip bolýar. Sen haýsyna edersiň? Haýsyna İnternette ine ne dersin hiç oturan yerimde ama. özüň edip bilýän. Gerek däl. Şol ýerde bir adam giýje gündüz oturup gelen adamyň 5 manatyny al telefonuna 5 manat gir, oň nomeryny ýaz, bir adam şoň bilen işleýär. Yani teknoloji ösen soň şol adam şol ýerde iş, ol elde paňta ýygan ýalypdyr. Teknoloji ösüp gitdiňde her adam özü kisesindäki telefon bilen öz telefonuna da pul goýup bilýär, islendiğininkine de goýup bir tapagy ýok. Şonu edip bilýän wagtyň sen näme üçin entegem şol bir sanyk benden oturup şol ýeri oňa da gidip 5 manat, 3 manat telefonuma geçir. Oň işine seret, oň ýalyk bir professiýa ýok häzir dünýede. Ya ol iş gerek de. Şoň üçin elektron döwlet ýa-da ol elektron döwlet diýende döwlet elektron bolýar. Döwletiň näme diýip düşünmeli adam, döwleti düşünmek mümkinçiligi ýok, problema şol ýerde. Ýöne sen gaçyp bilmeýän bu zatdan. Elektron döwlet sistemasy elektron tarapy bolaýmaly we bu gaçynylmaz bir zat. Ol sen isleýäňe bagly däl ýa-da sen aýdaly ýerden turan halyňa bagly bir zat däl ol. Hmm. Ya da gerekdäl diýen bolsaň bolýar, gerekdäl diýen bolsaň ýanky interneti dolu ýapýan, ýaşaýan territoriýaňda, döwletiňde işin internet bolanok, işin internetten alışveriş, satış, ýanky okuw, eýitim diýdi, beýleki zat hemmesi hiç zat bolan o internetde, onda gerekdäl oň ýaly ýerde. Ha. Yani hiç gaçyna elektron Yine döwlet ilat şoldur. yazığı misal için aydın. Bizdekilerine İyi. şu mümkün ilat yazığı, elektron devlet olan ýagdaýynda ilat yazığı sekundma sekund istendik bir vatandaş Hmm. şonu görüp bilýär. Sekund sekund. Onun için bir aýratyn çäre geçirmene gerek yok. 10 güllep çäre geçip müňlerçe adama aýlyk töläp adamlary eýlek beýlek entetmäňe gerek ýok şolda. Türkmenistanda şu mümkün edil goýun sanaň ýalyk sanajak bolýarlar. Şoň ýalygam sanalýar. Ýani goýun ýalyk diýse goýunam şoň ýalyk sanalýar da sanalanda. Hmm. Ine 1, 2, 3, 5 sanyk bärde olaram Ha. gawap sanaýansyn. O Yani şulayda adamlarım näçe adam edil ýaşaýar. O. hava. Ol diňe Türkmenistan'da häzir Amerika'da da şonu elektron sistemadan çykyp adamlaryň sanadysa goýun ýalyk sanamaly bolarlar. Ol öň şoň ýalyk edilýär. Dünýäniň niresinde bolsaň ol, tapagy ýok. Ýöne şu mümkin programmaň özü sanap bilýän, senden gowy sanaýan, onsuz sen näme işiň bar ol ýerde gidip sanamak. Näme üçin şu mümkin hiç kim statistikada oturup gije gündüz hasaplany okuysa, böyle bir sekundyň içinde model ýazdyň, çykaryp berýär sana jogaplaryny. 1 sekund diýmeli, 5 sekundda hasaplap berýär. Ola adam näme samsyk bol? Elektron statistika Hmm. nämeleri ulanýar. Hmm.
Yine o, elektron devlet deyip nämetýän adamlara da, gülýän adamlara nefs bağırıyor da maymun maymun hakikaten hiç bile akıl näme yok. Hmm. Ýa-ni bürokratiýanyň nemesi. Iň adalatly bürokratlar e-döwletdirdi. Ha, o. Ýa-ni iň Size aydalı düzgün e, işleýän. Türkmenistan'daki her bir spravkalar alyansınız sizin yankı öğlen iklimi därini ya da yaşayan yeriniz hakkındaki malumat Suud edilmediği hakkında suud yine edilmedi. näme o Bu bu. zatlar sizin yankı devlet nämedir? Näme diýilýär? Şo tarapda bir awtoritet var. Şol bilgini saklamany diýeli. Hmm. Ve devlet bir suudnamada notarustur. Notarus başka hiç zat değil o yerde. Notarustur. Yani şu kemiğine aydalı kemiğine değine men garant berýän diye. Sonra Hmm. men kemiğine özüne yazıp berýän bir devlet olsa da men devlet olup bilmeýän ya bir adam devlet olmanın oňalyk mümkinçilik ýokdur. Sistema şonu kemiğine suud edip berýär. Kemiğine de gidip başgasyna beren wagtda şol suudlanmaş bolýar. Aydın. Indi şol zady näme üçin sen kompýuterda ýene öýünde oturan ýerinden e-döwlet sistemasyna girip alyp bilmeýän. Hökman bir adam oturmaly bol ýerde. Oňa da 5 manat berip sen özüňi sen şu ýerde ýaşaýanlygyny görkezýän bir resminamany ondan almalymy ýa-da kompýuterda girýän internetde ýa-da e-döwletden alýan şol zady. Gerek däl şunun zatlar. Mümkinçilik var. Altyapy taýýar. Yani bize maşin ýeritdirler. Ýene internetde maşin diýip gözeňe ýetir. Maşin Hmm. ýeritdirler. Isleýän ýüküňi daşap bilýän, isleýän ýerine gidip bilýän soň ýaly bir maşyny öýünde goýdular, ine ulan diýdiler. Birem geldi ana şu maşyny ulanmak gadagan diýdiler. Üstüne örtdiler. Hmm. Sizem daşynda gezip görseňiz o maşyny baraýma ýanyna batyrıp etdir we bu ýok edýär ýene. Ine şol zat. O dur ýöne hiç ulanýan adam ýok. Mümkinçilikler ine aýda oturýar. Görüp otursaňyz daşyna çykyp. Yani Hmm. daşyna çykan adam birin soraýar zady internet. Görüp otursaňyz näli bir peýdaly bir zatdyr. Umuman internet bilen güýçlendirilen bir döwlet diýmek e-döwlet diýmek. O internetem Soň neme bardy? gatnaşyp Aydyn ýa suudnama diýende bir zat aklyma geldi. Türkiye doğruluğuna bir neme geçiş döwrü barda bize şoňa wagt geldik. Birinji, ikinji ýyllarymyzda okaýanyň baradaky dokumentti yazyp berýärdiler. Ýa-ni gol çekip peçat basyp berýärdiler. Soň 1 ýyl, 2 ýyldan soň nämäge geçip gitdirdiler? Elektron usula. Soňda elektron usuldaky nemede de aşağında QR kodu bolýar. 4 turşluk nemelerden emele gelen. Kirjek neme vardır? Aşağında ýa-da ýokarsynda bir ýerinde bolýar QR kodu. Okuýanyň baradaky nemeni alan wagtyň şo berýärdi. Soň onu Türkmenistana gidenler bardy alyp. Diýe soň muny gören adamlar diýen munyň peçaty gol nerede diýip soraýarmyşda. Soň diýe bu okuwçam diýe peçat gol goýan oklar indi onu aýyrdylar. Indi şu nemeni okat diýe QR koduny okatsaň şo zadyň hawa dogrumy dälligini internetde görkezýär diýip aýtsa şonu nemeden okmuşlar. Ýa-ni aklyna sığan ok diýär o. Nädip okatmaly telefon, o nädip okatsyn, men nädip inanmaly bu zatlara diýilen ýaly kellesinde nemeler taýlar çapýan boldy düşünmän. Soň bärde de şonuň ýaly edip berip başlapdy. Biz diýendi şey edip berýäs diýe soň hatda gelmeňe gerek ýok diýär. Göne nemäňe düşýär. Misal üçin her okuwçynyň öz girýän sisteme var, sistemada girýän öz hasaby var. Şu hasabyna gelýär. Ýa-da e-döwletden alyp bolýar-da. Türkiýanyň öz e-döwletine girýän eger okuyan bolsaň, öğrenci belgesi diýip ýazýan, şo taýdan çykýar. Soň eger hakykatdan bir ýerde okuyan bolsaň, dokumentin öz çykýar. Soň şonu ýükläp alýan özüňe, telefonuňa düşýär. Soň gerek bolsa fotokopya nemesinde çıkarıp alıp bilýän, ýazdyryp. Şoň ýaly bir döwür geçdi Türkmenistanda. Şoň gaty gynanypdyrlar da düşündirip bilmän okuwçylar. Inanmarsyn. Şeyler hep bir neme. Türkmenistan nähili uzakda bu zatlardan.
Son devam edelim. Aynen. Bizde nevit önümünü öndürüp biliriz mi ya? Onu ya ağır harçlıktan başka diye. E, Şimdi nevit önümünü öndürmek için bir zatı umum edip ayırıp geçeli aydım. Bu zatlar yani sorular böylekleyin geliyor. Türkmenistan bilime yatırmalıdır. Yani yukarı okul caylarına yani yukarı bilim almak için eğitim almak için onu östürmelidir. Sonra başlangıç eğitimlemelerini yani dünya standartlarına getirmelidir. Yani bir çağını ne edip yetiştirmeli olsa şunu yal yetiştirmelidir. Ondan sonra ul olandan sonra yukarı o bilimi almak için öz saylap giriyor. Yani şu tayda da bilim sisteması katı yani yerlikli olmalı. Bir spesyalist e, yetişecek derecede bilmedim. O tayda yetişmenler yani spesyalist köplenç öz özünü yetiştiren adam gözüm öyle aydın benim Hı hı. bir yerine ama sen şu nyalı olmalı deyip yetiştirmiyor yani en azından yukarı bilimi alan yere şu an görevli olmalı da. Şimdi şu taydan çıksa bu adamlar yani nevit bilen ne yapıp işleşeceğini biliyor. Ağır meselesinde de ne mezat bilen işleşeceğini biliyor. Adamlar hiç haçanan bir yerine benzeş değildir. Fikretmen hem adam nevitçi olup gider ya da hem adam ağır harççı olup gider ya da hem adam prezident olup gider diye ne adam. Neme vardı bu komünizmin getiren bir zadı. Aslında hiçbir adam benzeş değildir birbirine. Yani sizin gızıklanyan zadınız ile başkası gızıklanmanı biliyor. Hatta siz seyredip ay şulu işem ne edip ediyor ne edip savrı çıdaya diye ne alaklar. Düşünce dörep biliyor da men de oluyor kağıt nemeleri hünerleri görem de aydın. Şey değildir ya bulam aslında tabii bir zat öz oluşlu bir zat. Yani adamlar dürlü dürlü. Ya adamlara erkinliğini versen hemmez adam edip bilye yakın nevit önümlerini. Doğru Ön, zat ederler. Erkin adam, azade adam doğru zat eder. hava doğru Paht da. etmez. Yani paht etme mümkünçiliği yok. Şimdi Türkmenistan'da yine katılı soru geldi. Ben ne emedik olur. Yani, Türkmenistan azat ya da insanları azat o diktatör Putin'de mesele değil. Yani azat yetiştirilse adamlar bizde çağdalıktan sene yani kulçuluğa başlayan kul et yani en atan kul ediyor seni. Bunu açık aydalı. Hmm. Ya aydalı dişini diye olmasa kalkan grup bile seni. Hava. Sövüp bile. Onun için sen dişini uyuyor. Aslında değişin hava yuğmalı şu yuğmasan Dişini değişin arası açılığı için hiç kim yuğuna yok. Yani belki vardır bilemem. Yani köp adam dişini çok kakası ecesi yani hmm. sövmesin, urmasın deyip son için diş yuyor. Son ertesi bir gün kakası ecesi yok bak dişini yuğuna oynayamalar. Demişim düşünden geçti sefer çağ. Düşündürüp bilmediler. Ne son yalık ve çağa Düşün. yetiştirilip bilecek en ata da olmalı. Yani akıl. Hazır 20 yaşında öğlendi, 21 yaşında çağası oldu. Onu özen tek çağa, neden çağa teriyor verip bilsin. Mümkün der yani çağa yetiştiren de bir fikir eder. Yok o koyuna yetiştiriyor yani çağasını 3 yaşında 4 yaşında oyuna. Son Yani yıllık yetiştiriliyor. yönlendirmek diye bir söz var Türkçe'de. Hı hı. Yani şu çağı yetiştirmekte iyi arvet da çağını yönlendirmek. Bravo. Biz de son yıllık ekemine. Hmm. Yani yat, gitme, oynama, onu etme, bunu etme, Aa, yani divarlara çizme. hatta kaysı çağlar bilen oynap oynamacağına çelli koşuluşu da. Bravo. O yere ilk gitme, o yerde işin olmasın, şu sözü ayıkma. Nemçiliğini düşündüren adam yoksa ya Aa, nemçiliğini düşündürüp bilme mümkünçiliği yok. O akıl yok o adamlarda. Dilimize mi yok? hmm. Sözlere mi yok bizde? Bilemiz yok. Yani haram falan. Haramzade deyip gezip de bir taraf araçsız deyip gezip diyoruz misal için. Hmm. Bu adamlar çağa yetiştirme mümkünçiliği yok. Yine sen çağını azat yetiştirirsin, erken yetiştirirsin. Haydi Allah bardı geldi bunu. Yanlışlık ulan diye. O çağa Türkmenistan'da pahateken ok bir. İkinciden Nire qaysi sektora gider? Hina sektörüne gider. Türkmenistan'da Hina sektörü yoktur. Yani Türkmenistan'da katı kayan yankı baylık vardır. Yine gaz ile net deyip fikir etmem. Hmm.
Onun duzu diyecekmi, beyleksi diyecekmi, o katı zat vardır. Ha. Son halk agrarçılıktan çıkma mümkünçülüğü pes deyip yazıptır. Aslında Yok yok, agrarçılığa girmedik azatlığa hem. agrar Türkmenin mümkün değil. Pahtanın bolmacak yerine pahta etken bir millet olup bilmeyen mümkün değil o zaman. Agrarçılığa giren deyip hasap etmek yanlış. Ya biz agrar nemesine hiç girip bilmedik aslında. Agrarçılığa giren olsa şu olurdu. Kemine Türkmenistan bugünkü pahta değil de pahtanın tohumunu satardı. No. Buğdayın tohumunu satardı. Yine agrarçılığa girmek yine. Hmm. O size getirip tohumu getirip veriyorlar, ek diyorlar, ek diyorlar. Oraya Hmm. oraya. Bu adam agrarda Yo biz girip bilmedik biz yankı paktalar ile buğdaylarım boyu bir karış bir yarım karış ha. Şu girip bilmediğimizin suutnaması. hı, Ee, bu zada yankı bilim çöz ya. Yani o adamlar yetişýänçe hökman birinci yıldan yeri işledip toprak demet bitmeli diýilen zat ýok. Baryrem şu hususiýetçiliğe geçmeň özem bir epesli yıl almagy mümkin de. Geçenden soň ola adamlar özleri belki ekip bilmez mümkinçiligi ýok. O toprağı alan adam 50-60 ýaşynda boljak belki. Onun çağısı düşünüp eder. O adam bir yatıp durup o adam kellesi devamlı işlep durur. Her türlü pikirler gelýär. Her türlü. ömüne. Ömüne şu plan vermesem özü plan çizse her kim öz planını. O şu plan O vermezlik. renklilik goğuz attır. İldeşler yankı. Renkli olmalıdır. Men Hı. yine bir zada üns vermenizi haýyş etjek. İslendik ösen devletlere seyredip görün. Köne suratlarına, kinolarına, yemelerine seyredip görün. Renklidir daş döwerek. Dürlü şahıslar var o yerde. Soňam alyňdaany bir goýun sürüsine seredin. Goýun sürüsü, hakyky goýun sürüsine seredin. Ýa-da sygyr sürüsine seredin. Renkleri meňzeşdirip, köplenç halatynda meňzeşdirip. Soňam esir döwründäki giýilýän eýneşiklere we jaýlara, maşynlara seredip görün. Hı. Estirde hemişe yoğun renkler ulanlandır. Yani kızıl, sarı, oň ýaly renk yani yoktur. Agyrlykly, yani orta çıkan bir renk vardır. Näme diýile, çal renk çıkýandyr. Hı. Gara var, ak renk, aga yok. Yani gara, şoň ýaly renkler vardır. Ýa-da näme vardır? Lacivert hem yok. Çol renklerin ortasında yani çal bir renk çıkýandyr. Bu yer diýmek sürü diýmek. O görünüp dur. Ýöne siz görüp bileňiz ýoksa ýankı seredýän Yani açyňyz. yetişen gurşagyňam şol da yani. Ýok, seredip bilýän nämeň bolmaly da sen. Seyredip Ýöne bilýänler hem ýok diýerler diýip aýdyp geçeli aýdym olam ya. Olam bir şoň hakykat. üçin görüp bileňiz ýok. Ýoksa hemme zat şeýle bir ýokarda görünüp durda. Hemme zat görünüp dur. Şu ine neme de raýat sürü diýmek de kollektiv diýmegem sürü diýmek aýdym. Kollektiv diýmegem sürü diýmek. Kommunizmde raýat ýerine kollektiv kullanylýardy. Kommunizm o, ayrıldı, yıkıldı, gitti. Onun yerine yine täzeden raýat geldi. Kommunizmden öňem raýat sistemasi bilen ýönetilýärdi. Yani bu taýda adamlaryň dürli pikirlenme mümkinçiligi ýok. Başgaça pikirlensen seni eýýäm kollektivden uzaklaşdyrýarlar, hatda ýok edýärler. Uzaklaşdyrmak bilen hem ýetinen oklar. Ýok etbilýärler. Soň dowam edeýin. Aýdym, barmy taýtjam? Yok, men aýtjak bolýan zadym neşol zatdyr. Şahslaryň olan ýerinde dürli bolýanlar. Nawa. Yani karşılık bolup biler ol sen hökman suratda hormat koýaýmaly, mysal üçin kemine aýdaly gyzyl bir köýnek giýipdir diýelim. Men şoňa näme üçin giýýän? Elbet gyzyl köýnek. Elbetde o men üçin elbetdir. Ýöne onu kemine giýýär, men giýemem ama. Nawa. Diýmek keminen Şu köýnek we keminen islegi onu giýipdiler islendi köýnegi. şu nämäde hiç bir ýa-da akyl ýetirip bolanok aýdym. Başga biriniň edýän hereketi ýa-da giýýän bir zady seni nädip Yok, rahatsyz edip bilýär, mysal üçin dogry dälmi?
Yo eder o kollektivde eder. Hazır Kollektivde sen diýär o. kemine yönükli bir zadayda yine tavukların arasına, ak tavukların arasına bir sanık yani kızıl tavuk koyup koy, Şonu çok öldürýärler. öldürýärler. Çok ha çok. Türkmen'de de Hı hı. hemmesi bir menzeş fikirdedir. Postsovetlerde ve Sovyetlerde. Ve bir Hı. sanat farklı fikri yani kızıl tavuğu ortaya koyuyorsun öyleyim. Onu öldür ya. O, toplum öldür ya. O niyazına Stalin'e gerek yok. Olur hıvıs bilen karışıp durur sonra. Onun Hı için hı. tayarlandı o adamlar. Aha, şey geçti o çağ ondan Yani beri. yok ederler. Ne bana yadımda olsa berde bir iki sapar yankı Museviler hakkında bir zatlar diyen vaktim doğru zatlarına aydan vaktim. Yahudi ay deyip bir zat yazan adamlar vardı. Hı. Yani tutuş Türkmenistan tahliye yeni açıldı. Yani o hissat diyeniz yok Yo mu? takyanın nereden gelýäni soramagyna aýdym. Wo demäni galdyrdım. Allah. Ama ne O için hiç kim hissat diyen yok. Yani ben bir iki saniye, bir iki sözlem aydanım için bu hayran halayım bir zat. yo aýdym ine temany gozladym. Gyska şu takyanyň taryhyny aýdyp geçeli. Seljuklu döwletiniň gurucusy bardyr Seljuk Beg. Seljuk Beg we kakasy bar. Bu ikisinin dini Musevilik yani Yahudilerin dini. Tarihi girip görüm Seljuklu tarihi Seljukluların kimdigini başgalasına haýsy ýerlere göçüpdir, näme dinler bolupdyr, näme iýip içipdir, şo zatlara çeli ýazýarlar. Girip okap görüm şo taýda dinleri Musevilikdir. Näme üçin Musevi diýip sorasaňyz, İslam dini gelmezden ozal Hazar denizi var şu hazır. Hazar denizinin kenarındaky ýaşaýan ähli milletleriň dinleri Musevilikdi. A, Musevilik İsrail'in häzirki ýaky şu adky dininde umuma Yahudilerin dini, Ýewreýleriň dini ýa-da. Bu İslamiyet gelmezinden ozal. Soň 900-nji ýyllara gelenimizde, ýagny 1100 ýyl bundan öňkü wagta gelenimizde, eýýä o taraplar islamlaşyp başlaýar, bir islamy hereketlik bar. Soň İslama geçip gidiyorlar, ýöne tahliýe nemesi galya. Tahliýe meselesi galya. Şeýledir ýa-ni nemäki ýaly şu maňlaýyna çeli ýapýan däldirler. Ünsür bu zat köp adamyň gözüne batandyr, belki içinden bir ses sorandyr, ýöne o dinlän däldir, o soraw. Jogabyny gözläp tap bilmejeni bilýärdi. Tahyýanyň gelip çykyşy sebäbi näme giden wagtlary. Ha, näme aýdyp geçelik emin et. Biz tahya karşı diýilen zat yok. Yo taryhyny aýtmak O üçin. yanlış düşünmem. Tarihini bilmeli. O gayçim gowy zat beýleki bir yani kulturlar bilen alış-çalış etmek gowy zatdyr. Olardan bir zat alarsyňdyr. Gowy örendir, halandyr, şonu alansyň sen. Hiç diýany ýok. Yok o neme yeri yok. Yönü bilmelidir. Yine iyiyen Hmm. naharın vardır. Doğru değil mi? Somsa yiyez. Somsa'nın tarihini bilmelidir. Somsa'nın tarihini bilecek olsanız Uygurlara gitmeli olyanız. Uygurlara sağ olsun aytmalıdırız. Hem Özbekler hem Türkmenler hükmünde sebep. Bilişim boyunca ikisi ne Kırgızlar hem var. Kırgızlarda dediliyor Somsa. Yine biz şu meselede Somsa meselesinde Uygurlara sağ olsun aytmalıdırız. Hı Uygurlara hı. bilýäňiz kimdigini. Dowam edeli aýdym bu ýankı tarih nemesine köp girip bitmel soň Lyon İbo ýyldaşymyz bu tööleme gaty aktiv sonra ya. Maslahatyňyz bar bolsa biz halk bolup neşe serişlerine nädip garşy görüşip bilersiz. Şu gece öndeyiz diye. Häzirki wagtda diýär-de şu wagtky şertlerde. Häzir şonam ýatladal Türkmenistanda ýene ýankı neşe boljak bolýarlar. Ýaşlar ýetişdi ýene bir nesil. Türkmenistanyň ykbalyny çözüp biljek ýaşlar diýen olara. O isle-isteme şoň ýalypdyr watandaşlar ol ýerde hem näde her bir gelýän nesil bardyr, şol öz isleýine görä döwleti şekillendirýändir. Aýdaly siyasata, bürokratiýasyna, beýleki iş adamlary, alyjysy, satyjysy şolar olup başlaýardy. Soň ine häzirki gün şolarda howp görýärler.
O Yankı. sebäpli neme rejimi Orus, challenge edýän bir neme hökmünde görýärler. Orus tarap nämetge başaryp bilmez diýen ýalat men fikrimçe. Hmm. Şoň üçin ýene ýanky neşe nämeleri we watan habarlarynda görüp başlarsyňyz. Neşe söwdasy bilen nämeni ýanky serhetlerde tuttuk diýip ýakarlar. Ýene ol propagandasy ýene neşeni reklamasy şoň ýaly Şo edilýär. köpeljeğinin işaratydyr. Ya o reklamasy şoň ýaly edilýär. Hmm. Şimdi şoň üçin oňa garşy şu günkü günde bizde ine altyapy ýok, gynançakda örgütler bolmaly, örgütlenmeli halk. İslendi hopa garşy örgütlenmeli. Neşesi bolsun, beýlekçi bolsun, başarky düşman, içerki düşman örgütlenip çözüp bolýar zatları. Hmm. Örgütlenmek diýmegem mine bir-birine göz gulak bolmakdyr, hyçgaça manysy. Türkmenistanda erkek örgütleri terörist diýip ılan ederler watan habarlarynda. Sebäbi olara düşünje ýok beýle bildi. Aha. Neme Türkiýede örgütler kändir. Hemme Aha. döwletde kendir, hemme Hemme. döwletde kendir. Başka hili döwlet nädip aýakda durup bilýär. Hmm. Haýsam bolsa bir howpa garşy. Şu neşe işlesini, polisiýa gorajak mı sen? Polisiýa özü dargadyr birinji nowatda. Hmm. Mollimler gorajak mı? Ýok. Muallimler daratyp berýär. Hmm. Ýok. Her Şoň birine. üçin örgütlenmeli ýene onluklar sebäbi örgütte hemme adam örgütüň bir üýesi bolan wagtda sen özüň gözüňe getir her gün onlarça ýa-da ýüzlerce kişi bilen salamlaşmaly, gürleşmeli. Olara sen hormat goýan, olar sana hormat goýan. Sen neşe seýsesini ulanarmy? Häzir Türkmenistanda näme üçin aňsat her kim özü üçin ýaşaýar, özüni bilýär. Beýle kiň öňünde jogapkärçiligi ýok. Bir işin içindäki adam, bir örgütün içindäki adam, ýa-ni gapdandakylaryň nämesine pikir edip, Jogapkärçilikdir. menfaatlaryna pikir edip jogapkärçiligi üstüne alýar. Şoň üçin hem neşe bolsa iň azyndan özüni pikir etmese de şo gapdandakyny pikir edýär. Türkmenistanda barmy şoň ýaly adam? Hmm. Näme üçin ýok? Sebäbi ýene örgüt ýok. Örgütler ine şu zadyň goragydyr. Onluklary döredin näçe sapar aýtdyr. Her gün gürleşin, özüňiz üçin hem gowuzat. Bir adam pikiriňiz bardyr, ol onluk döredip diktatyry ýykyň diýilen ýeri ýok. Onluk ine şuň ýaly halka garşy ulanyp biljek islendik ýagdaýda onluklar gaty gowra bolýar. Maslahatlaşyp biljek Maslahatlaşyp bilýärmiz. adamlaryňyz ýakynda. Başyňyza bir iş geler, islendik bir indi agyr bir iş gelýär. Bir özüňiz şol işi gatlanyp bileňiz ok. Ýani onluklaryň esasında. Yo şu an döwlet ýok-da, aýdym döwlet ýok. Bir ýerden problemany näde çözýän bilmeýär. Ýekeje özüm. Döwlet emine aslında o döwlet şu problemleri çözmek üçin ýöne pasport problemaňyzy siz döretdiňizmi? Kim döretdi? Döwlet döretdi. Şu gün jol terörist topor döretdi ona. Yol problema, Türkmenistana gidip gelme probleması, ol bir problema. Döwlet olsa problemleri çözmeli. Kim döretdi? Çözmegine geçdim. Çözmesin ýöne problemany döretmesin. Ýöne döretýändir sebäbi Türkmenistanyň şu günkü sistemasy. Adamlar hemişe şu başynyň çäresi bilen bolsun. Kellesini aldyp bilmesin diýip dürli ýa-ni sünni problemalar döretýändir. Hemmesi hem sünnidir. Hmm. Ýani emelidir. Ýasama. Ýasamadyr. Ýolu ýöne ýere ýapan oklar. Pasport problemasy bilýärler, olar öňünden ýene garaşandyrlar nesip bolýan 2020-den soň pasportlaryň wagty dolup başlaýar, bulary gören näle ılgajany ýana Yo, diýip. dolmana gerek yok. Türkiye'de sayılı olup hükümet çalışsa bize şu an uzatılan pasportların hemmesi çöp bolýar diýip aýdy. Atyvermeli soň zynaýyn. Emani. Nemäniň daşynda halkara Birleşen Milletleriň ortaga goýan halkara düzgün tertibiniň daşynda şu an uzatylan pasportlar. Şu yurtlar bilen ılalaşýarlar, düşünüp bilýärler. Misal üçin men Türk birligine goşulmana razy bu ýyl. Ýöne şu pasport meselesini çözeli, ýa-ni Birleşen Milletlere gitmän çözeli ýöne şu meseleni diýär-de. Ýa-ni Gurban olaynyň hiç halamayan o Türk birligine bu ýyl gidip gatnaşmanyň asıl sebäbi şol diýip ýa-ni aýdyp bilersin. Şoňa benzeşen ýene-de başga sebäpler bardyr.
Ya, devam edeli aydın. Son, Vefa dip birleşmiş oraya gelengsizliği, binamusluğu, e, yaydan canlığı, yaltalığı, kümsüklüğü ne edip ayıracak diye Türkmenden deyip soraktır. Bu zat gatı ansat zat ýöne şu atkı şul häsiýeti eýe bolanlardan aýryp bolar mı diýen soraga Köpüsünden ayrıp bolar. o E, köpse emeli sulda şu häzirki sistema Ben talap boýunça gidip durdy. ruhsat versen Hı kendine hı. bunun üstünde işledim. İşledim diye de birazcık araştırdım yani tarihten yeniden. Hı. Türkmen şunkun bir namustur. Yani bir namus diyende ne oluyor? Yani namusu Son 30 için ýylyň nemese däki o Türkmen. namus için görüşen o. O namusu nemedir? Yine iki bu kulüp minister, iki bu kulüp elini öpeyendir prezidentin. Hiçbir Türkmen tarihte çok zade edildendir. Hiçbir Türkmen tarihte çok zade edildendir. Şu günkü yağlık iki bukleden yok Türkmeni. Yani şu günküsü yağlık. Onam Türkmenin elinden etti. Eğer şol prezidenti orus olan olsa Türkmenistan'ı onda etmezdiler belki. Yani Türkmen prezident koydular. Niyazi Türkmen'di. Hı. Onun yerine aydalı bir orus olan olsa prezident. Onda da şon yalık etmezdi belki. Yine birazcık koruyacak olur. Yani namusunu. Ya da ayarların, çağlarını daşarıyordu, işlemeni uğratmazdı. Ne yapayım? Ayağlarını hiç gibi koran ok. Mümkün biz Şolaryň erkekler daşary olup. ýurda gideniniň yerine şu häzirki terörist rejim bilen Hava soňra çelip olara görüşen göre diýiplerdi. öyde otursan biz azı çocuk geliyor şu problemaları, iş probleması, yine probleması. Hmm. Sonra indi ne Türkmenin namusu bir şu zat vardır. Türkmen namus yani atı yara ölen bilelikteki bir zattır. Bunu katı o işlettiler. Türkmenin yaranı elinden aldılar. Hmm. Türkmenin tarihi seyretken yani tarihe ken bir malumatım yok. Yani esasen yani Seydi vardır. Seyit Nazar Seydi. Mahkum olan koşkularını okusanız. Molla nefes okusanız çoğu yerde görmeyen zat bana Türkmenin namusu atı yara ölen binelikte oynanırdı. Atına ütkedip böyle atın yerine maşin motor şulukluğun bolup bile yani yaranın yerine ne var yarağa aldılar elimden. Hmm. Men pikirimçe şu namus hem şol bilen bilelikte gitti mi tedi pikirde. Şu gün yarağa izne veren var mı? Türkmen yine önküsiyalık olur. Hmm. Korku da aradan ayrılıyor sever şu zat vardır. Men yankı näme korkunun üstünde de işleni atın şu Türkmenistan näme için korkuyor adamlar diyemde şu zat çıkıyor. Ölümden korkayan adam yok aslında. Sebebi ölecek olsa da korkuyor adamlar. Demek ölümden korkan oklar. Nämeden korkuyor? Öldürüp bilmemekten korkuyorlar. Sebebi eline yara kalan bir Türkmen dine ölecekler öldürmem bilýär yani. Onda yankı korku yine hissat kalan ok. Hmm. Hakyky yine tarihini dolanyp gelýär bulardan. Şoň üçin eskerine elinden yaran aldylar men pikirimçe. Ama O hem elle yarağını bir alýarlar hem urup yankı basçı diýerler. ağaç koyup o yarım ağaç yarım demedip soňra şol Olmasa şugün kuyuny gulluk edip beren eskerlikdäki diýen gulluk diýmeýin men onu. hmm. Eskerlikdäki oğlanlaryň eline hakyky yara berilip şolara birazjyk harby sumgat diýsek dogry Hakkını bolar. verse diýende şok Awa eskerlik şol nemänim. eskerlikde birazjyk eğitim alsalar şolar, ananyň ol bir 6 aýyň içinde öz türkmenligine ýa-da türkligine dönýär olar. Hmm. Şol 18 ýaşyndaky, 20 ýaşyndaky oğlanlar. Şoň üçin şonam edip bilýänler türkmenler. Ona o tersini işleýärler soň aýdyn gelip Yine näme de aýallary. aýdyň, yine 2. Dünya Uruşu vardır. 2. Dünya Uruşu'nda da açın seredin görün şol yerde. Yani Orta Azya ne edip söveşti. Hatta Ukrayna ne edip söveşti. Orsa ne de söveşti. Hmm. Söveşti diysem doğru oluyor mu ya da uruştu Yo yo bilmiyorum ama. söveşdi ama. Söveşti. Hmm. Yine bu meselede yankı namusu gelengsizlik yönü katı ağır bir zattır. Namus meselesi onu yalıp neymeler tutman için yani dikeldik böyle namus dikeleyendir. Yani gelensizliğine bilim, eğitim yankı. Aha. Farkında olmak diyen bir zat vardır. Farkında olmalı.
Şonu getirip bilsen gelen ayırıp bilen yoksa Hmm. hiç gelmesi yok. Ova, yani bunu näme geleli? Häzirkilerin ova bir bölügini düzeltip bolýar. Düzeler yani. Düzeltip bolýar diýim hem ýalňyş mı kan diýende bir gelip düzeltjek ýaly. Düzeliyor, O düzeliyor. şertleri kadalaşdıran aklım özü düzelýär. Düzelmejegem düzelmän galýar. Hı, Onu güzel. düzelmejegi düzeltjegem bolmaly dälse düzeltjek bolup ona bir giden energiýa sarp etjegiň ýerine şolaryň çağalary bardyr. Çağalara yatırım etmelidir. Yani bilimi, eğitimine, yani üstü başına iyi içkilerini yankı, neme diğerde vitaminlerini diye aytayım. Şu zatlarını doğru yerine getirseniz son hakiki bir doğru, dürüst adam bulup yetişýärdi hemme taraplayın. Şimdi Hı. şu soramal bu adamlar ne için o gelensiz yalta kümsük bolupdur deyip soramal aslında. Nereden gelipdir, ne edip bolýar? Yine daşar yurda çıkýanys Türkiye bilen deňeşdirýäs gaty ultapady bar. Ýewropa bilen deňeşdirse has ultapady bar. Ýa-da häzir Özbegistan bilen deňeşdirseňem Özbegistan has öňe gidip barýar. Özbegistan bundan 5 ýyl öňe bizdaty. Şol mesele boýunça ýöne şu wagt bizden öňde. Näme ine bizde bar diýip soramalda. Bu zat köplen şu çağalykdan gelýär, ýanky çağalara, şularyň çağalaryna bermeli ýanky hemme energiýany diýip aýtmagyň sebäbi şol. Şu çağalyk döwründe belli bir ýaş aralygynda gerekli erkinliğini alıp bilmeli, bilimini, eğitimini alıp bilmeli, hemme zady görmeli, ýanky köp zady başyndan geçirmeli. Nähil diýsem, garyplygyň daşyndaky hemme zady başyndan geçirip bilmeli şu çağa. Gowy zatlary gezelenjede gidip bilmeli. İslen zadyny alıp giyip ulanyp bilmeli. Yani tablet, kompýuter bolýarmy, telefon bolýarmy şo zatlara mümkinçiligi bolmalsa şo zatlar bilen şo çağa dünýä açylýandyr. Dünýä debat Kemiyle uly o we dinamikdir. bäde şu yerine düzeldeyin, yanlış olsa aydarsın. Hmm. Gariplik men pikirimçe näme däldir. Problema değil çağa üçün ya da adam üçün esas mesela azatlık bay olup Hmm. bilersin planşetin tabletin olup bilebilene kul edip yetiştirip koyuyor onda da. Ama yani en Garip atası olsun başında dursa bay olanda da peydası yok. o. Yani garip olsun Hmm. karnını zordan karnını doyurup bilsin yönü azat olsun Hmm. fikirlenip bilsin düşüncesine aydıp bilsin enesine de atasına da beyleke de yanlış yerinde yine kalka seninki yanlış deyip bilsin. Ama Sonra bilsin. sen bilen yok O. o biz yine şunu öğrendik kitapta yazıyor deyip aytıp bilmeli. O. Ya da sonra bilsin yani Hmm. kalka şu da ne için iyiden turuzan artık kalka ne için ben iyiden turuzan sen deyip. O hazır Sonra bilsin. Türkmenistan'da o şunu aytsa sen diye yaşından näme 2-3 yaşında sen diye otur diye de. Şonu, Şola o şey. şonu bayağı adam mı edip biliyor onu? Ediyor. Şunun için garip olmak meseleden garip yaşap bilirsin. Gariplik ervet saat değildir. Baylığa ervet saat. Yani in ervet saat kul olmaktır. Seya kulun bayam yok, garibam yok. Seya insan değil Hmm. ona bay garip. Bir koyuna bay koyun garip koyun deyip eşittin mi hiç? Kula da deyip olmaya sonra. Şunun için kulçuluktan çıkan son çok garip olsun yani azat olsun. Ya da Hmm. bay olsun azat olsun. No. Umuman şu erkin olmalı İslam zadına. E, İslam zadı onun için el yeterli olup bilmeli de. Şol taraftan seyretsek bolýar. Son devam edelim. Bizim döwlet sistemimiz täzeden gurulan soň Türkmenistan girdecisi, çıktıcısı hakynda statistikany islendik vatandaş seredip barlap biler ýaly edip bolarmy ýa-da onça açyklyk mantyksız bolarmy diýip sorapdyr. Birinciden statistika diýilen sözüň öz açaçanlyk diýmek meniň kellämde şeýle canlanýar. Şonuň üçin maglumat alınýar. Ýani statistika näme üçin tutulýar? Şu bilmek üçin de bolýan zady, düşünmek üçin, tanışmak üçin neme de. Kemine bir näme bu vatandaş kimen yazan olsa Ha o Lyon men İbo diye.
Şunu maslahat verin. Kim şol kim diye haysı. Ya Malezya olmalı ya da Singapur olmalı. Hı hı. Bir eksperiment geçiriyorlar. Eksperimentinden yani eksperiment yağla kolye en sonunda. Yani devletin statistik malumatları vardır. İktisadi, iktisadiyetin statistika türlü statistik olup bilir. Yani biz genelde statistika iktisad tarafına gidiyoruz. İktisadi statistikasını her yılın sonunda paylaşıyor köpçülük bile. Hmm. O devirlerde günlük hesaplar yani kompüter yine yok. Bir topar işi var. Şunun için son yılın sonunda neçe misal için e, devletin yani haysı pulda neçe prosent ösendiği, neçe prosent iyice gidendiğini bilmek için belli bir vakt aralığı belirlersin. Şu vakt aralığın sonundaydık böyle her gün ayıkma mümkün değil o istatistik malumatı. Onun için yine yılda bir sefer veriyorlar. Sonra 6 aya getirip koyuyorlar. Seyretiyorlar 6 aya getirende bazılar has doğru işlep başlıyor. Son 3 aya getiriyorlar. Yani T deyip ne vardır statistikada time. Sonra 3 aya getiriyorlar. 3 aylık hesapla başlıyor. Yani quarterly değil. Her Hmm. 3 aydan hesaplap sonra köpçülüğe verip başlayanlar ne çözse ne azalıyor. Hem yılın sonunda hem mesela cemiyet görkezerler. Şol yağda bazılar has doğru işlep başlıyor. Şimdi doğru Yani işlep başlaya diyen zadım ne mi onamaydı. Ne için açıkçanlık verip. Ne sen yankı yazan vatandaş elinde pulun var. 100 bin doların. O pulan işle deryalık bir iş tapmadın. Pulunu bir yere hedge ya da park etmek istersin diye. Nire koyacak, altına koyacak mı? Ya da bir kaysam olsa ayda korku olan bir aksesini alacak mı? Ya da yine şu an bir akse alacak mı? Ne yapacak çok oluyor? Ya da dolar alacak mı? Yine şu anda senin doğru karar verip bilmem için devlet sana doğru statistikaları vermeli. Doğru statistikanı vermezse sen yanlış yere koyuyorsun. O pulun erer. Sen şu 100 bin doların istedim Türkmenistan'ın içinde aylanyan pul. Türkmenistan'ın pulu azalır. Yani statistikanı doğru vermezsen Türkmenistan'ın özünün bazıları küçeliyor. Şunun için açıçanlık hakiki devletin olan yerinde devletin behlidir, vatandaşın devletin hemen behlidir. Ya o hükmanı suratta bolaymalı ya da yine şu zatları öntürüktür. Coca-Cola vardır, e, Apple vardır, yine şon yankı brand olan nemeler vardır, markalar vardır diyelim dünyada. Çolan giyirip nemelerini alıp biliyor. E, balance sheet 3 aylık, 6 aylık, yıllık alıp biliyor. Hasavatlar mı değil yani hemen değil. Raporları vardır. Neşoları sen görüp bilen gönü. Ya da kimini de görüp bilen. İstediğin adam görüp bilen. açık olmalı. Yankı dinle o değil. Statistika. Mesela yerli hükümet, yerli dolandırış olur. Yerli dolandırışta da yerli hükümetler olur. Başlarsınız. Önemli şimdidir gözüme. Yahut şeyler neme oluyor da. Son şu tayda da yerli hazine olmalı da. Yerli hazine dip alın. Sizin e, savutlarımız ya da şol nemenin girdecileri üşüyen bir nemesi var da. Hazinesi var yine. Şu zatlar hem görüp bilmeli. Bolýanyz ýa-ni görüp bilmelidir. Şu derecede açaçanlyk bolmaly. Ine sizin il ýa-da ilçäňiz bolsun. Bir näçe owalardan ýa-da bir näçe owa we şäherden ibaret bolan dip gözüňize getirip ine şolaryň belli bir ykdysady dolanşyklary bardyr. Ondan soň ýaşaýan adamlaryň girdecileri, çyptajylary we töleýän salgytlary bardyr. Şu salgytlar ine sizin nemäňizde durýar yerli. E, iliňiziň ýa-da ilçäňiziň hazynasyna durýar. Şonuň bilen siz ne hapa dökme meselesi vardır. Hapalaryňyzy ýüşürip ýonaýan. Günde ertir, akşam bir gezek jemläp, ýygşyryp alyp taşlaýarlar. Organizat edýärdi. Ine şol sizin tölen salgytlaryňyz ine näme düşýär, şo taýdanam şol nemeleri işleýär. Soň onuň daşynda
şol maşinlarym, ulaglarym ýöreýän ýollar bardyr. Hem siz hem ýöreýäňiz şondan, hem şol hapalar daşaýan ulaglarym ýöreýär. Ine şolaryň hemmesini ýöreýän ýoly ýene-de sizin owanyň saglyklaryna edilýändir. Parklar var, parklar hem edil şonuň ýalydyr. Ya soň yerli dolandyrşan şo nemäniň gurjak mektepler bolup biler. Sport boýunça bir nemeler bolup biler. Ýa şolaryň hemmesi sizin saglygyňyz bilen tölenýändir, gurulýandyr. Bu zatlar aç-açan bolýar. Siz görüp bilýäňiz o zatlary. Soň bu gören wagtyňyz belli bolýar da siz hem şo iş içinde bolýaňyz en soňunda. Owanyň içinde bir zat edilse şunu näçe etdi, kim etdi? Ine mysal üçin biri edýär da şo işi. Ýokma suratda belki senin özüň alyp bilersiň. Şo salgyt töleýän. Hem şo taýynyň salgyt töleýijisi hem şo taýynyň bilmedim gurulşyk bir firmasynyň eýesi, gurulşykçy ýa-da. Özüňe gurup bilýär. Tapawuty ýok diýmek sen gurýan bolsan seniň ýanyndaky şo taýdaky ildeşiň ýa-da owadaşyň senin şo işi näçe edýäniňi, näme edýäniňi bilip bilýär. Soň bu zatlar hemmesi aç-açan ýanky bir-biriňi aldamarsyn ýa-da göz görteli olaryň puluna demek bilmeýär. Umumyň o aç-açanlyk nemesi şu ýagdaýda gelir we ýa-da dolu oturur illeşler. Da soň bunuň nemesinde aňyrysynda bärsinde sonra o şaraty galmaýar kelläňizde boldumy, bolmadymy diýip ol ogurlamak ýa-da bir gizli maglumat saklamak meselesi kommunizmde bolup biljek zat. Ýa-da bizim pikir edýän nemämizde bolma mümkinçiligi. Soralar. Başka soru. Sonra däl ýöne pikirini ýazypdyr bir ildeşimiz Gatwowa. İlleşimiziň özü bolan olsa söz bersek, giňişlerini düşündirip berse hasam o bolardy. Bize taryhy, politikany görkezişleri ýaly görkezlenok taryh bilen şu ýaşaýyşy göz öňüne getirsek dengelenok. Biz entägem yalanlardan daşlaşyp bilemzok diýip ýazypdyr bir ildeşimiz. SSG'ye. Gaty dogry ine biz bir paralel bolmayan bir dünýäde ýaşapýarys. Yani paralel ýerde bir dünýä ýasapdyrlar, olam hakyky dünýä däl. Biz hakyky dünýäni taşlap, şo paralel dünýäni neme berýäs, referans berýäs. Edýän işlerimizde ýa-da ahlak meselemiz hem şo taýda aýdym. Bizim ahlakymyz hem şo paralel dünýäniň ahlaky aslında. Şonuň üçin gawat gelen. Şonuň üçin gawat gelen o aýdylýan zatlar bilen bize bolýan zatlar. Yani bir zat aýdarsyn ýa-da bir zat edersin. Yani edýän zatyň ýa-da aýdýan zatyň hakyky dünýä gawat gelen o netijede sen özüň neme zelel alyp çykýan şu işin içinden. Indi bulam ne şu hazır birleşimizin yazan nemesi var. Bize tarih, politika görkezlenok diýe hakykatdan biz taryhymyzy bilemzok şu tarihi bilsek hakyky dünýä gaýdyp gelýäs. Ine ýa aýdyn başda, gepleşiň başynda aýtdy biz birinji o oruslar yaradylypdyr, soň ýzyndanyň o beýlekler, beýlek milletler yaradylypdyr. Türkmen, özbek neme. Olar hem orsa gul bolsun diýip yaradylan. Bunu ben özüm oşyan aýdym. Gul bolsun diýip yaradylypdyr. O bütün yer, ay, o gün hemme adam orsun nemesine berilipdir. Näme hyzmatyna diýeli. O türkmen hem şonuň hyzmatyna berilipdir. Orsam gelipdir, tualet gurup beripdir. Ine bizim siyasi tarihimiz.
Katı gülkünç değil mi? Şu siyasi tarihimiz olup bilir mi bizim? Hani bunun Selçuklusu nerede? O Oğuzlar nerede? Gökler nerede? Yok O, onu bilen oğlum ne ha. tarih Türkmen için Türkmen tire tayf olup yaşattır sonra orası gelip hemen bizi birleştirdir diye de. Ha, olan var. Biz diye ya o Söveş, Göktepe, on Göktepe'de Söveş olana orası geliptir görenden şol ne hoş geldiniz töre geçin diye olun çok yağlı düşündür Ha. yani. Yo Göktepe'nin içinde gaytam o galanın içindekiler Ors'ta. Şotayını korap verenler şey diye Yok. düşündüremesek. Ha, katı neme ağır Hiç mesele. kim hiç saat soran ama misal için tarihçiler vardır. Bir tarihçi bir zat diyen vatı misal için Orslar Tole'de getirip verdi diyen vatın kaynakçan neme diye de nerede diye. Hemen nereden aldım onu deyip sorak diye. Yöne Hı. Türkmen'de şunaydı. Orası bize tuvalete getirip verip diye. O ne öyle deyip tuvalet. Ne kitapta yazıyor. Ha kitapta yazan olsa doğrudur o. Mümkün değil yanlış bir zaman kitaba yazılmalı seninle. Şunu yazıp düşün yani. Hı. Tarihçen yok bizde. Öyle yani. Ha. Yok yine son biz başka bir dünyada yaşamıyoruz. Ona real değil. Fikret biliyorsunuz mu? O alemlerin şanına Ors milleti yaratılıptır. Ona da hizmet etmek için Türkmen yaratılıptır. Orsam tuvalet getirip veriptir Türkmen'e. Hmm. Nereden oğlan olsa. O nereden Ukrayna'dan uğurladım. Unitaz oğulları. Şunlar Ukrayna'dan uğurlanmamakları mümkün. Bir sapara bir ses uğrattı da keşke ona ben indi yüklep koyayım da gerek vakit açıp bulanar yağlı. Şu o tuvalet var arada komentarı ver ya da bir orsun yazıp. Hmm. Aydarsın dinleyen adam aydar yine. Şu orsun o tuvalet getirme mümkünçülüğü sözünden hem belli deyip yakın. Getirip bilmezlik nemesi var da. Kızıklı. Hı, hı. Ova iyileşimiz son yazıptır ova. Sizlerle nahil yağdaydı fikir alışıp gürleşip olur. O skopkan içinde men arzıma aytyan siz dinleyici değil de fikir alışar yağlı bir platformanız var olsa ya da bir açık stol yağlı bir zat öğretseniz diye. Tabii telefon numara koyuyoruz aslında her neme çıkışın aşağında komentariyada ya da çıkışın sonunda da telefon numara geliyor şu taydan canlaşıp o, havarlaşıp biliriz. Ve bu tayda esası mesele gürleşmek. Biz Türkmenler olup değil mi? Biz hem değil Özbekler hem şeylerek yani bizden azrak ganimet yani biz gürleşip bilemiz. O gürleşmeli değil. Dilen yalak bir anardan gizliğin düzgün tertip var. Yok Adı yok. koyulmadık gizliğin düzgün var. Gürleşmeliler. Hı. Şu zat var yine İldeşlerden aydık geçen. Yankı sizle nerede havalaşıp olur. Gürleşmek. Bizde Türkmen'de şu zat var. Bizle gürleşmeyene geliyorlar köpüsü 90%, 95%. Bizim yağlık fikir edenler geliyor. Hı. Yani hiç kimem gelip ay siz ediyen işiniz yanlış. O yanlış diyenler var. Yani o onun fikri der. Onlar geliyor. Siz ne edeceğinizi Aytma bildiğinizde. için aydiyalar olur. Aytma için ayt. Yanlış diye sen doğrusunu sen ayt diyen hissadaydık bilen o. Hava bizim şey diyor yine ne çevatlar geçen ama aydaydık ya aydım. 3-4 gün bundan önce çıkışımızda. Bize yine şu soru oluyor. Hakik soru olur soru olur. Siz demokratiya diyeniz şu demokratiyani Türkmenistan'a ne edip getirecek oluyorsunuz diyen soru. Yani getirecek sözün özü yanlış deyip ayttım yani. Şu demokratiya Türkmenistan'da e, yani rejim ne edip döremeli? Demokratiyanın asıl özü ne mi? Hı. Diýilen soru olur, sorulmaly. Iň bärki şu Türkmenistan nädip bir demokratik ýaşaýşa eýe bolar diýilen sorasaňyz hem galan zatlar biz aýdyp berjek öne sorulanyk abi çykyş edip aýtdylar demokratiýa barada. Nämäni? Ýöne sorasaňyz ýa has o bolýar. Ykdysadyýety düzeltmek iň haňsaty iş. Türkmenistan ykdysadyýet nemesinden diňe bir problemasy bar, o suw problemasy olam entek dollugyna
ulu problema değil, geleceği için ulu problema. Yani biz 10 yıl hazır vaktimiz barsak, var. hazırdan düzeltip başlasak su problemasını çözeceğimizi bilýäs. Su çözgüde kän tebigat bilen bilelikde işleşmeli bunun için. Hemen yankına aytjak olayım. Hı hı. Bizden, bizim fikirlerimizden ya da bizim düşüncelerimizden karşı bir fikirde de olup, karşı bir ideologiyamızdan bolup biler. Ya da başka da bolup biler. Biz şol ýagdaýlarda da ine goşulmak isleýänler goşulyp bilerler. Sebäbi şuňalyk bir zat bardyr, ine indi birlik meselesine geleli. Bizim hemmämizi bir ýanky şemsiýeň aşagynda tutýan bir zat bardyr, olam Türkmenistan. Hı hı. Olam bizim tarihimiz, olam bizim geleceğimiz. Kim şondan kaçıp çıkıp bilýär. Yani birleşin diýerse biz aýtýarsa nämäni birleşdirýän, nämäni aýyrdyňdan birleşdirip bolýan diýeriz. Birleşmek gerek de, ine şol birleşdirýär özü. Ondan aýrylyp bilmeýän, sen isteme aýrylyp bilmeýän. Berdimuhammedow şonuň içinde. Ine bizi şol zat bir araya getirýär. Mawa. Şoň üçin birleşýäs. Şoň üçin problemalary çözjek bolýar. Şoň üçin men häzir bir Fransiýaly biri bilen oturup gurrun edem, o kemine bilen oturup. Edibem bilýäs ýöne. No. Yani O bizi birleştirýän zat şol we Aýdyňy maksat men bardyr. tanamok, geçmişden bilemok. Aýdyň bilen o görüşen ýerimiz hem ýok. Mysal üçin. Ýöne gürleşip Yani bilýäs. gurle karşı çıkan yerlerimizden var. Hawa. Yani in erwet zatdır. Hemme adamın fikri bir neyzesi olsa. O näme Elbet, vardır? elbet. 1984 mi? 84 o. 984. Ne şu var? Okan şonu kitabı. Yo, Gatı korkunç da. filmi var. Çok İleride neme filmin näme diýin? Komentary berip kanala değil de Telegram'a yüklersin. Kanala da linkini atarsın. İyileşler görürsünüz. Bilmedim, bir hepde iki hepde son çıkar. Şoň üçin pikirler dürli olup biler, karşı olup bilersiňiz ýöne şunu aýdaýyn. Karşı bolmak ýene duşman däldir. Karşı pikiri olan adam kebap berer, gaçyp gitmek bilen bolýar. Ýok, oňalyk zat. Hmm. Ýöne maksat bir nesil için bir devlet ya da bir yurt koyup gitmeli. Neslimiz için. Şoň üçin işleýär. Şol kim bolanda da ol işte, ol uğurda tapawul ýok. Yani şu halka ýa-ni düşmanlyk etmedik, adam öldürmedik. Ne soňalyk adamlar bolsun. Hmm. Ya Son käbiri öň etjäne edibem soň belleýänler hem bar da. Oňalyk adamlar bilen olar bilen bizi işleşip bilmeris diýemiz ol işleşip biler. Şeýle erkek gün halk çykyp ine şul adamyň ýanymyzda mı diýip aýtsa näme diýjek ýani şoň üçin käbir ýagdaýlarda çekinýär şu zatlardan dogruňyzy aýdylap. Lüstrasiýa hukman bolaýmaly. Biz hemmämiz şu lüstrasiýadan geçämeli. Hemmämiz. hmm. O ýanky kinonyň adyny sorapdyr, iýleşmiz 1984. Kinonyň ady 1984. Eğer näme dip bilmeseňiz biz barbyr hem kommentariýasy bilen onu bir wagda görseňiz nämeräk bolup bilýär, düşnüksüzräk bolup bilýär. O taýda Kinosu var gatyçy. mı? Bar owa. Ýanky kitabyna gaty ýakyn özüm. Kitabyna gaty ýakyn. Endi şonuň rus dilinde hemmekme demek bolar ýalyk. Borsetdäki ýyldaşlarymyz hem görüp düşüner ýaly bir rus dilinde. Diline nemesini tap bilsem şonu alıp koyup çıkararız. Ýyldaşymyz sorapdyr. Kaçan gurulýar indi täze Türkmenistan diýip. Ay bizem şoňa garaş otyr, şo gurulýar diýip aýtdylar, söz berdiler. Hawa Ustalar. Ýöne şu ad ýanky indi betonçylar geç galyp. o bunun nemesi gaty köp sorulýan soru. Näme Ha, seret kemine sonra seret haçan gurulýar täze Türkmenistan ýani bunun passiw bir näme da. Приложение passiw. hawa Haçan bu erip ketişýär. Haçan ýanky hmm, ýagşy ýa. haçan durmuşa çykjak mysal üçin. Ýok, durmuşa Ha, çykjak gowy sorag. Türkmenistany haçan gurjak diýip aýtsaňam dogry sorag. Ýani haçan gurulýar? Täze ha, Türkmenistan diýilýäni bir ýanky ýerde, toprakda, suwda bitken bir niýe ol. hmm. Yo, neme
Aydın bu köp sorulayan soru. Hem yerde de soruluyor. Hayratın el alıp geçelim. Şimdi Türkmenistan bir e, yani şu Aydın açacak olan haçan gurulyar diyende haçan yağış yağar. Misal için. Diýlen ýalak da hasta hakyýa diýip aýtsak. Yani haçan erip bir şey diýip aýtda. Erin käme azyrak bir nemesi var. Yani bu näme diýmek bolýar? Bulut öz başdak, garaşsyz bir zat, dogry dälmi? Biz onu kontrol edip bilemzok. Haçan ýağjagyna. Yani biz islesem o ýağman geçip gidip bilýär. Yağış sezonları var. Onun daşında yani bir buldum. Yağış yağdırıp yağdırmajany kararını biz beremzok. Böyle biz düşünüp bilýäs. Sereden wagt şu bulutdan yağış yağacak, yağmajany. 100% olmasa da emet bilýäs. Yani o näme diýilýär şu sözü aňsat aýdyp bilemok. Meteoroloji. O meteoroloji diýip aýdaýyn men. Onu ýygy-ýygydan aýdyp bulanmaly. Mesela biz o howa maglumat diýip geçýärse, aýdym aňsat ýolu bolansoň. O taýdan çözüp bolýaýyndy. Bize diýmek howa maglumaty ýalyk bir neme gerek bu soraga jogap bermek üçin. Indi bunuňa yani howa maglumaty guramasy ýalňyşmasam aýdym bir 200 ýyllyk bir neme guruluş taryhy var. Howa nemesi boýunça. Yani bizim häzir täze Türkmenistanyň gurulmasynyň nemesiniň maglumatyny berýän gurama yok. O kıynansak da onun ýaly guramanyň geregem yok bir tarapdan. Sonra ýa-ni neme etseňiz bir gezek guruljak, soň gaýdyp ulanjak bir neme däldi. Onu kim soň çykarjak, kim üstüne durjak diýin. Yani bu soragy soramaňyzyň sebäbi köplenç. Ýa-ni 2 ýyl, 3 ýyl mundan başdan dinläp başlan bolsadyňyz, düşünýärdiňiz. Birinji Türkmenistandaky problemalaryň aýdylmagy. Şu problemalar aýdylmadykça Türkmenistan gurulanok. Birinji problemamyz näme? Türkmenistanda döwlet ýok. O döwlet bolmanlygy üçin hökümeden bolup bilmeýär. Eger hökümet bar diýen bolsaňyz bu hökman suratda ýa mafiýadyr ýa terroristdir. Döwletiň bolmaýan ýerinde hökümet bar bolsa ýa mafiýadyr ýa terroristdir. Dogry dälmi? Ondan soň başga problemalarymyz. Halkyň köpçüliginiň jahildir, ýa-ni bilimsiz, sowatsyz galandygy problemamyz var. Ýene şu haçan gurulýar diýilen soragyna maglumat ýetersizliginden soralýar. Ýöne belki ildeşimiz köpçülig üçin soran bolup biler. Men nemesini bilemok. Ýöne şonda da her türlü tarapdan jogap berjek. Haýsy özüne göre makul bolsa şonu alır. Yani o täze Türkmenistanyň nemesi proses uzun problemalarymyzyň hemmesine aýtmadykça, bu zady gurrun etmedikçe gurulmaya, ýa-ni biz ýurdun içine barars, ýine ýurdun içine bardyk, aradan 10 ýyl geçden gurulman biler täze Türkmenistan. 10 ýyl näme? Kemine men 100 ýyl wagt berýän soň. Owa ine aýdym 100 ýyl wagt berýär. Ýöne men düşnükli olar ýaly ine ýurda bardyňyz, ýaşap başladyňyz. Gurban ulan gitti, ýa-ni terrorist rejimem gitti, arkasynda Putinem dargady, ýykyldy gitti. O Türkmenistany o konstitusiýasyny täzeden dikeltdiňiz diýeli. Ýöne şoňa garamazdan täze Türkmenistan gurulman biler. Näme üçin? Sebäbi biz problemalarymyzy gürleşmedik ýa-da gürleşip ýetişmedik. O täze Türkmenistan guruldy, indi boldy, problemalaram gürleşmäne gerek ýok. Kim islese gürleşsin diýip o taşlap gitseňiz ýere de gurulmaýar. Täze Türkmenistanyň gurulup gurulmama meselesi şeýlere. Ya onun o nemesi var. Goronyň üçünçüligi, täze Türkmenistan bolup galmak üçin ýa-da şu täze gurulan zadyň dowamlylygy üçin, ösmek üçin ýene de
neme gerek? Düşünce e, diýilen zat gerek. Illeşler. Bilmedim ýa-ni haýsy tarapdan jogap berdim illeşmize görä. Yani o bu tarapdan hem seyretmek gerek. Täze Türkmenistan bir düşüncedir. Bir diyar däl, bir ada däl, ýa-da bir hatta planeta da däl. Täze Türkmenistan bir düşüncedir. Türkmenistan şo taýda duruşýaly. Hiç zat üýtgän ok. Bizdiňe şo Türkmenistanyň tamamlanmadyk zatlary bardy. Döwleti tamamlanmadyk. Konstitusiýasy tamamlanmadyk. Jemgyýetiniň geleceği, bütewiligi tamamlanmadyk. Biz şo zatlary tamamlajak bolýas we şo zadyň adyna da Täze Türkmenistan diýäs. Bu zady bizem gurmaýas, öz-özünden hem gurulmaýar. Ine şu soragyň nemesinde Täze Türkmenistan öz-özünden gurulup barýar. Muny bir matematika usuly bilen hasaplap, haçan guruljagyny çykaryp, ýa tarih berip bolýar diýilen deme çykýar-da, düşünje çykýar. Yusuf illeşmize de salamlarymyz ine şu taýda. Yani Terzi Türkmenistan diýende men görýänim, biz onun için iyi işlemeli oluruz. Yani häzirken adamlar ýöne ýaşap bilmez. Terzi Türkmenistan'da iyi işlersine. Sebebi kendine Beethoven diyen bir şahs var. Haýsy? Ne şu Beethoven. Beethoven, Indi şoň ýalyk biri Türkmenistanda haçan dörekdir. Näme etmeli şoň için? German dälmi o? Hemen ýalňyş Şeýle bilýän. bolmaly. German olmaly. Nemis diýip aýdalar. Nemis olmalı. Yine şoň ýalyk şahslar we nemisiň bu adam köp adam pikir edýärler. Ýa talant diýilýär-de. Talanty bar diýilýär. Doğuşdan talanty bar. Yok, talant diýmek hard working man bolýar. Ya, Birem biz disiplina, birem iştir. Hawa. Yani şoň ikisini toplanyp talant diýilýär. Olam talant diýilen zat mene görmedim hiç ýerde de talant diýilýär. Ýöne islendik talantly adamam gaty kämi işlendir şoň üçin. Gaty kämi işlendir. Şoň üçin talantlydyr. Şoň üçin ine şoň ýalyk adamlaryň çykyp bilmek üçin we şu üçin ine söýüp görün Germaniýada kän şahs bardyr. Germaniýanyň disiplinasy bilen nämedir? Tanymalydyr Germaniýa. Ve senatyna seredip görün Germaniýa. Senaty näme? Maşyna aljak bolsaň, hökman şu Germanlar, ýa-ni nemis maşynlaryndan gözüňden geçýändir. Ýa-da beýleki tehnologiýalara islendik zady Germaniýa, ýa-ni Çili diýsen Germaniýa gidersin. O nanotehnologiýa diýsen ýa Koreýa, Ýaponiýa bardyr. Tayvan'ın içinde indi. Tayvan'a var. Bunlar nanotehnologiýada has Germaniýanyň üstünde, ýöne Germaniýanyň öz ýeri bar. Ve şol ýerden çykan ýa-ni ýazyjysy bolsun, şahyry beýleki semme zady adam ýalykdyr. Türkmenistan ýa-da bärde kim bar biz tarapda bizden bolanlar näme bardyr? Fatih Sultan Mehmet. Ol adamyň öwrenim şol adamy. Ne şoň ýalyk bir Türkmenistanyň içinden şahs haçan çykyp biler. Ya bizdiň garnymyz doýurmak üçin ýaşaýasmy? Bize gerekdenmi şoň ýalyk şahslar? Yani Türkmen olup yine 5 milyon diye şu ünkulun önkülerin hemmesini koştan ayrılı 100 yılda neçe milyon adam yaşayıp geçecek. Dünyanın döredücülüğüne, dünyanın bir sunuvatına, dünyanın yani ılımına, bilimine bir zatlar koşma nememiz vardır diye fikir edeceğim. Farzımız diyeyim. Ya yok mu yalıkta? Ya da geldik dünyada o yaşadık, karnımız doydu, sonra öldük gitti şu mu maksat? Onda şu gün Türkmenistan gül yalık yer. Yani men diýen Täze Türkmenistan mine şoň ýalyk şahslar ýetişdirip bilmek maksat.
Aa, İçinden adamlar çıkıp dünyada yani ölen son olsun tapawudy bir gün eýsel adam ine şun felsefesi ya da şun filosofiyasy diýip bir adamyň ady çyksyn. Ya o üçin kendine düşünýän bolsaň bir bir filosof ya da şol nämelerden düşünüş, pikir alıp bu adamlar pikiri azat olmaly. Öz beýinleriniň içinde istedikçe ýa-da çuňur nämelere yüzüp bilmeli. Yüzüp bilmeli diýense beýin diýen zadyň bir okeaniýalyk bir näme-de. aa, Ine şol adamlary ýetişdirmek üçin olaň eýýäm en atasam däl, olaň daş döwre, gowşusy, ýöreýän ýeri, ýolu, görýän maşynlary, jaýlary hemme zat täsir edýär oňa. hmm, Ama ansat satma. Käbir adam üçin bolsa täze Türkmenistan diýse, 2 ýyldan öňte täze Türkmenistan gurup bilen yok diýär. 2 ýylda gursam peýgamber diýerdim men özüme. Yani 2 ýylda bir döwlet gurup, 2 ýylda bir adam ýetiştirsem men özüme peýgamber diýjek. o adam Näme döwletiň yetişmese gurulmagy. 30-40 yıl alýar ha. O doğru şertlerde. Yani sen şu şertleri tayyarlamak için yine 50-60 yıl koşan üstüne şertleri tayyarlamalı. Çünkü aittiğimiz bilim yok. Biz okuçu yetiştirmek için muallim gerek. Muallim yetiştirmek için ona Muallim bar muallim mı deyip gerek. soran adamım yok. Ama muallim yetiştirmelisin. Yani muallim yok. Muallim yetiştirmek için bir okucayı gerek. O okucayı için muallim yetiştirebilecek muallim gerek. He? Onu nereden alacak? Hmm. Aa, iş. Orsetten mi? Orsetten alacak mı? Ya da Orsetten öğrenecek olacağımızı. Politik falan olsa. Hmm. Onun için vatandaşlar ol işler ve şu anki gayratımız olan tüveleme Türkmen milletine özünü ne ama dilde deline işte özünü tanıdı oturuyor. Yani gayret bunu. Şu anki gayratımız olan bu işler onyalık çaltı olmaz. Hmm. Düşüncedir. Aa, ya, şu an 30 yılda hiç aydılmadık meselelerin hemmesine 3 yılda aydıp bildik yani. O neyse Hmm. çaltı yani 30 yılda edilmeli işler bıraktık. 30 yılda edilen cinayetler hem iki ayttık. Hatta o aydın biz 10 etse değil 20 etse katı çaltı işleptiriz. YouTube'da bu zatları düşüneceğini katı ütgetmeli. Ütkedi yer hem yurdum içindekiler Yok hem yine en görüp sonunda düşünmeli. hazır işlerin neticesinde yankı gelen yerimizde sözlere valyasta rayet sözünü kemine. Hmm. Bundan 5-6 yıl biz de yine bizim rayetler hem evde solda apozisyonel Hmm. diyenler ama yine rayetın hakkı var, yenisi var, rayet öyle, rayet Rayetin öyle deyip hakkı olup bağırıp bilmiyor çağırıp. ha. Yok şey diyor şu ünlü sözlere yetti yine. Geçen ben bir komentarda okudum şu rayet meselesini Citizen sözünü ulanıptır da şuna bir söz tapmalı. O Hmm. has doğru olur. Vatandaştan hem doğru söz söyler Citizen diye. Citizen hava yankı. Sonum maslahat mı, Neme de teklif mi? Sonum City yazıttır. söz aslında ilk yerleşen Bir adamların arada demesi. Bir yaşamak. arada yaşamak Hı hı. demek. City. Yankı sit Evet. demek yerleşme, yani oturmak demek. Settle Settle. life değil ya. So, settle life'da da eğer bir arada yaşamalı ol yani. Kaharın gelen o atı çık gidip bilen ol. Eğer settle life değil ya çünkü. Oturumlu. Öyün Oturumlu var o yerde. yaşayış. Mülkün var o yerde yani sen. Ha. Bu ilk tarif bu yani Adam hemesin. ediyen adam mülk. Ama. Son şol yerde yaşayan adam eğer ne hemen şol sözden geliyor da oturumlu yerde yaşayan Hmm. oturumcu değil aslında. Yanlış bir terör etmeyen olsa bile. No. Şoňalyk şol sözüne has, dogry we has, Hmm. doğal, tebii bir söz aslında. Kim yadıma düşen olaydır. Kimden geldi o komentary? Ýa-da Indi komentaryda okudum ben. men yadıma düşen ok Citizen yaşayıcı deyip yazıptır iyileşimiz. O yaşayıcı yöne ne yankı? Rayet Yok, hem yaşayıcı. Ona seyretsinez. yaşayıcı demek yanlış sattır. Yaşayıcı demek yaşayan, yaşayıcı. Yaşayış vardır, Hmm. yaşayıcı. Yine koyun bir yaşayıcıdır, yaşayasa, ağacım yaşaya deyip aydın ya. Rayet. Yaşayıcıdır. Onun için biz ona Yani ne yaşayıcı, edip yaşaya yine. ama, Şu tayda. Men yazdım o, diye iyileşimiz he, yazıp et. Halmet deyip de iyileşimiz yazıptır. Aha.
Ya Yani ben citizen oturdu sözü doğru. Yani aydı men şu tayda yurt sözünün manysine düşündürüp geçen yok men öz bilýän zatymda yüz bazım onu. Öz ağzından aydan demesine ayda alap verecek yurt sözünün gelip çıkışına. Aydı ya da. Ne yurt garıy var ya garıy. Garıyın hı hı, kurulan nemesi vardır. Son içi vardır. Giyinmiş birinci. Boş meydan da o aha, keçeleri yine beylek zatları yerleştirmezden o zaman. Garıyı kurdum yaptım. İçi boş meydan. Sonra içinde şunun o yurt diye de yürümek diyen bir işlik var. Yurt sözünden şu yurt sözü azıcık kalınlaşıp yurt sözüne övrülüptür deyip yine şunu düşündüren demesi var. Yani diyen zadı şu Türkmenler gelip oturumlu nemeye geçeceği devir. 4 ay, 6 ay, 8 ay kavur halatlarda gelip hı hı. kuruyalar, yerleşiyorlar, oturup şu tayda yöreyen yerde umuman. Şeyler hep bir manisi var. O yurt, yani yurt edinmek diyen bir sözüm Onda vardır. şu bizde yine tarihten devam edilse yurttaş sözü, daş Hmm. boş olması Türkmenin bu deyip bilyen. Ama deyip bileli o benim doğulu bilem yok. Yani hem yerde ulan ya. Yo, Nemeler. in köp şol kullanılıyor. Hava, Türkü dillerde Türkiye'de de var, Özbek'te de var. hava. E, Şeyledir yankı. Gazağı bilemem, Gazak yalnız. Hmm. Şunun için bizde yine yurttaş sol katı doğru geliyor şu Mehmet sözüne. Hmm. Şunun Hava. kırayatı deyip o katerlet var. Citizen o haklı, hukuklu yaşayıcı diye o bani samgatı doğru. Yani aydın etti bir. Mülk. Mülke iyi ol yani. Bak, Mülkiyesi diyeyim. Mülkiyesi mülke olanlar oluyor. demek eyyem haklı demek de. Bir Yani, zada haklı, hukuklu demek. en azından şu mülküne hakkı var. Şuna Hmm. hakkı var. Ya. O mülk demek, o hiç mal filan yok demek. Eyyem hak. No. Ha, Kazakçada da jurttaşmış. Onda daş bizim sözümüz. Yurtta, bizde Daş de şu yurtta yine katı doğru. Şunun daş için törek manisinden gelyen olmalı daş koşulması. hmm, kemine yine Kazaklarda Daş. şol söz doğru olanlar o için şu ülkenin Kazaklar yani demokrasiyanın yolunda en önde olayanlardır. Hmm. Halk olarak. Aha. Yine bizim şol emeğe getirmeli. İyileşler şu zatlara. Ee, Cemle verelim mi? Sonku bir soru geldi. Böyle Bilmedim. sonra. Rusça dilde soruya iktisadiyet var adı. Hı Näme hı. teklif edersiniz deyip. Ne diye? Näme teklif edýäňiz diye. Ay, iktisadiyet arada tekliflerimiz için de ona bu verdi. Evet, böyle önkü videoları Ha, açsın okusun şu an baştan vatandaş. Açıp vaktimiz seyredip bilersiniz. Ya, 2,5 saat olup geliyor. 2,5 saat bolup Uzun gelýär. var. Uzatyp dursa aýdym. Aa, Bağışlarsın men görmändirin. onu Kellem indi biz açılıp başlatdy. iktisadı O kıyıskaca problem cevap verip şu tayda bitirelim. Bunu sonku nemelere koyup bilersin. ya Doğal. biz kaçına kan ayrıldı yani yer su reforması vardı Türkmenistan iktisadiyetinde. Hmm. Yer su reforması yine hazır aydık geçtik. Yani birlikler vardı. Türk Birliği. Hmm. İkinciden pahta buğdaydan doğulu değil, bak pahta buğdayın plan sistemasından çıkılıyor iktisadiyet diyende. Devlet dükkanları yeneler o zatlar olacak değil, hükümet diyeler mi? Ama E, şahsiyeçilik Açık olacak. bazara geçilecek. Mülkiyet sisteması gelecek. Hmm. Ama son hukuk dikelilecek yine Türkmenistan'ın iktisadiyetinin altyapısı diye faydalı. Yani şunun üstünde son önümçülük etseniz hem bar ya da bilim Yine bir döretcek neme dedik. diyseniz hem bar. E, Merkez Bankını tezeden kurulya. Tabii Türkmenistan'da yine iktisat nememize en köp eğer düşünen olsa yazan adam iktisadiyet nemediğine. Ve bank sisteması görecektir Türkmenistan'da. Ve pulların yine dolanışıkta olan istendik yani Türkmenistan şu an pul dolanışıkta abiyomunu diyeyim. Sonra bankları gören sonra o zaman kredi kalın değerli işleyecek. No, yani velocity.
Yani şu gün näli şu gün näli pulumuzun gücü soň näli boljakdyr. Bank bilen işledilen Hmm. ýagdaýynda. Ve Merkez Bank kuruljakdyr. Merkez Bankam dolu ýa hazyna belki 15%, 10%, belki 7% hazyna bolup biler ýöne. O maksimum 15 diýeli. Bilemok o näli boljak ýöne. Iň köp 15 bolsun galyat. Galanam hususy boljakdyr. Ah. Yani işlendik näme bolup biler. Bir finans kuruluşu da satın alıp biler. Hakyky kişiler satın alıp bilýärmi bilenok muny serediler ýakyn wagtda. Yani şol Merkez Bankynyň kurulmagy we iş edilmeli başlamagy ýakyn gelen wagt. Ýöne Merkez Banky dolu garaşsyz bir Men guruluş boljakdyr. men aýdyň ýa şu ykdysadyýet barada şu postsowet nemesinde soralan aňyrsynda şunu gözüňe getirýän bardygyny Aýlygy aglanýan. zatçakdyr. Owa ýa zawod gurarmy döwlet, owa zawodlar bolarmy, fabrikler bolarmy diýilen ýaly bir zada Yok, garaşýan. o iktisadiyet diýmek däl ekem. Däl Yani ol zavod owa. kurmak we zavod ýykmak iktisadiýetine O näme işi bar o zawod? ol biznesiň bir nemesi bolup bilýär. Iqtisadiýet o has giňiş bir zatdyr. Iqtisadiýetde köpçüligiň nemesi bar. Mysal üçin bir samsa diýelim ýa-da näme bar başga bizim? Bilmedim, bir meşhur bir zadymız bolmaly da. O gawun diýeli bir türkmen gawunlarynyň birini gözüňize getirin. O indi şonu dünýä tanadyp, o şonuň hem o tohumny ösdürüp bir näme getirseňiz, ýene soň şo gawuny daşary ýurtlara, o taýy bu taýa satyp näme edip bilýäňiz, ýene bu bir ykdysadyýet nemesidir. Aňyrsynda. Diňe bir gawunyň nemesi. Onuň üçin hem ýanky aýdyň sanap geçen zatlar gerek. O mülkiyet gelmeli, ýa-ni şahsy eýetçilik, o hukuk, adalet dikelilmeli, konstitusiýasy bolmaly. Ondan soň adamlar erkin bolmaly. Gawunyňdan hem zat bolarmy diýip näme etseler mysal üçin gitmeýär. Gerekli ýanky kömekler alınmaly. Şo bir işi dikeltmek üçin belki ilk başta o zatlar goşup biler. Bir işe başlamak üçin kredit sistemalary bolmaly, ýa bank aýdan nemeleri. Şo zatlar bolan soň islendik zadyňyz ykdysadyýeta goşup bilýäňiz. Hatda mahtumlygyny bile goşup bilersiňiz, ýa goşgularyna, ýene nämelerine, suratlaryna. Şonam ykdysadyýeta goşup bilýäňiz. Kıyın däl, ýa hemme zatdan ykdysadyýet ýasap bolýar ondan soň. Onda jemläli aýdym. Senin hem aýtjak Ama zady kenine bolsa. yok. Bolýar onda. Ýylyşlar sag bol. Bugün 2,5 sagadan boldy. Gaty Evet, görmersiňiz. evet. Sapara gerek yani işletmek. Benimki bir saatdan soň açylyp başladym, dogruýy aýtsam. Şeyler bolýar. Bolýar onda. Bu sağ Sag olun bol iyileşler. ýyldaşlar. Yurttaşlar. Yurttaş dedi. Yurttaşam bolar Yurttaş owa. diye. Yurttaş. Sağ ol kendine. Var.